YouTube Mirasım kanaly. Oğullarıma pent. Haydar Muhuyif. Alim gollum Haydar Muhuyif'in bir ýazga geçirilen kitabı şuunku ýaş neslimide peýdaty degäjek zatlary öňe dünne etmekden ibaratdyr. Onu atene mehrem bolmagyň, hünär öwrenmegiň, kesip-käriňe ýeterlik eýe bolmagyň, watanyňa, halkyňa, dostuňa wepalygyň, ýaşaýyşyň çarkanlykly ýollaryny sagaman geçmegiň, durmuşda tawşyatlygyň zerurlugy wagt edilýär. Doğanlar we olaň agdybirligi hakynda naçara himayet mertlikden nişan. Kakam pahiriyatlap tawşyatly bolmak hakynda. Käwat çağajyklaň ýadyň oýuňa düşmeýän soraw berip seni oýlanmaga mejbur edýän pursatlary bolýar. Ine şu gedegem hut şeýle boldy. Agtyklamyň biri men oňa ödüni bileli bäri edizwala diýip bizlenýän. 7 ýaşlyja agtygym edizwala bilen iki çäk ondan mundan gürrüň edip otyrkak. Ol oslawsuz ýerden maňa ýüzlendi. Ata, sen doğunyň mamy? Edizwalaň şojaga soraw meni galama ýapyşmaga mejbur etdi. Inede dile gelen sözler köňül nagşydyr diýen ýaly şu setirler dünýäýe oturuverdi. Çağalar, agtyklar bilen ýürek düşgürrüňçilik bir zatlara sebäp bolsa bolajak ekeni. Men edizwalaň duýdansyz ýerden beren bu sorawyny örgökden geldim. Her halda oň çağa bilesgeljiligi bilen beren bu garaşylmadyk sorawyny jogapsyz galdyrmajak bolup men 4 sany nerýalda onlam bar diýip siziň gördüğüňiziň adyňyzy tutdum. Muhammed, Rahman, Murat, Muhammed doğanlam diýip aýtdym. Ol göz jaglaryny tegelep, az kim üşürilip diňtallyda olara sen oğlum doğanyň däle diýdi. 7 ýaşlyja edizwalaň bu kesiplemesi meni diýsen geň alyrdy. Näme-de bolsa edijiň men diýen duran erkek doğanlymyň ýoklugyny öz ýaşazyk beýneti bilen öz akyl ýetiriş derejesi bilen ölçürip kesipläp bilşine hayranlar garlym. Owa men erkek doğanlym ýok. Aýal doğanlym bar bolsa da naçar bolýar. Olaň ojagy başga, onsoň olaňam öz aladalary özlerini aňryan bilen ýetip bolýar da gynanyp gystanan ýerinde sen töweregiň çolurup galy berýär eken. Naçaryň öz ýeri bar, erkegiň öz ýeri. Durmuşda hemişe gülala güllük bolup durmaýar. Alzyran wagtyňa maz bolmaýar. Her nä azasyk alzyrajak, gyssanjak wagtlam ruhy pedermel, magtymly şahyrda adyma ýetişäýär. Magtymly yalan ýaşryk sözleme, nowsanyň içinden haýry gözleme. Egiskin derdiňi diýin gidileme, ýyl ulustur dost ýary ekanim. Başga bir goşgutun ol şeýle diýe. Ya dillerde musapirlik çekenden, ursa söksöp, horlasa da iyili ýaşy. Men şo wesiýete erip iyile sığınnym, iyile uydum, iyilime guwannym,
ilimden himayet arka taptım, gollap aldım. Ýöne wagt külli türkmeniň ulusynyň kiçitiniň höwes bilen okaýan hem okajak göre ulusyny okap otyrkam. Ýene-de yekeligime gysylyp gıylardım. İlwin yekelik Hudaýa ýagşy diýip ýönelik aýtmaýan eken. Yekelik görewli ýaly gerçek, edermen batyr, mert ýigdem, allym merdime salyp aljyradypdyr. Olam yekeligiň derdini çeke ýanyp bişip geçen gerçekliň biri. Ol şeýle diýe, görewli sygynnym haka, muhannesiň jebrin çeke. Got ýigit dowmasyn yeke, köp ýygylsa daşyny ödüler. Şo daşyny ödülediýän yekeligiň dagyny çeken men bolaýyn. Siz 4 dogun molunluğuňuz üçin yekeligiň nähili ejer berýänligini bilmän ululluňuz. Siz yeke dälliňiz üçin Hudaýa şükür edin. 4 sütüm 4 gerçek. Ýöne agdy bir bolmasaňyz, bir-biriňize delalatyňyz ýetmese, bir-biriňizi kyngynyňyzda gollamasaňyz, 4lüňizden çyt ýaljagan peýda tapmarsyňyz. Ata-babalarymyz ikiň agdy bir bolsa, asmanyň akyny inlerer. Altawyň agdy ala bolsa, agdyň akyny aldyrar diýipdirler. Yekelik zirarly durmuşdan şarpyk dağdan pederlenmez, oň nähili eziýetli zatdygyny ýanyp ýatlapdyrlar. Yeke bolup ýol tapandan köp bolup adaşan ýagşy. Yeke çykana yeke tedek, yekäniň çaňy çykmaz. Durmuş atly çarkandakly ýoluň her hili oýunlary bardyr. Biriňiziň guruplyrak, biriňiziň eliňiziň ýukurak bolmagy gaty mümkindir. Ýaňy gürrüňiziň bir ýerine agdy berlik hakda gürrüň bolupdym. Ol şeýle kimdir urluk bolan üçin oňa ýene-de dolanmaly boldum. Diňe siziň agdy bir bolmagyňyzam ýeterlik däldir. Siz öz öýüňizde, öz maşgalaňyz, öz çağlaňyz bilenem agdy bir bolmalysyňyz. Maşgalada agdy birlik bolmasa, döwlet tapmarsyňyz. Döwletliligiň iň ilkinji hem ýeketäk asary agdy birlikdir. Agdy birligiň mary ýerine döwlet hem bolar, adabra hem bolar, baýlyk hem bolar. Mehriban oğlum, bir wagtlar dünýä gan çaýkap bir topar döwletleri deýdine çöküren Çingis Han ölmediniň öňýanyna oğullary Jusy, Çagatay, Ugedey, Tuluy, Hubilay dagyny ýawnap ulary şeýle wagt edipdir. Ol sagdagyndan sagdak ýaýyň oku salynýan gap bir oku çykaryp oğullarynyň iň kiçitine berip onu döwmegi teklip edýär. Oğlu onu aňtatlyk bilen döwýär. Soň sagdagynyň aky galan oklarynyň hemmesini çykaryp oğullarynyň iň ulusyny berýärdi. Oňa da ýanky ýal edip döwmegi teklip edýär. Oğlu olary döwjek bolup näçe çytraşsa da döwüp bilmändir. Şondan soň ol oğullaryna ýüzlenip, "Siziň hemmäňiziň agdyňyz bir bolsa, sizi dargadyp ýeňip bilmediler. Egerde siziň agdyňyz ala bolup, her kim öz başdak yekelikde hereket etse, onna ýeňilersiňiz" diýipdir. Goja taryh Çingis Hanyň bu sözleriniň hakykatlygyny telim gerek tuğut etdi. Çingis Han ölen soň oň oğullarynyň arasyna agdalylyk başlanýar. Şeýlelikde ägirt Mongol imperiýasy az wagtyň içinde dargaýar. Bu ýagdaýlar diňe bir döwlet çäginde bolman, bir maşgalaň çäginde de bolup biläjek ahwalatdyr. Agdaly bolluňyz, görenüňiziň horluk bolşagyny unutmaň.
Onsoňam gep maddi baýlykda da däldir. Maddi baýlygy az kim emgensiňiz, zähmet çekseňiz toplap bilersiňiz. Siz ruhy taýdanam baý bolmaga çalyşyň. Ruhy baýlyk pul berip, mal berip gazanylýan baýlyklaryň hilinden nädir? On gönözlügi ham ýermaýasy gorup bilimdedir. Akıl paýhassadyr. Peýdasy deger öýtseňiz, duşmanyňyzdan bir zatlary öwrenäýmek aýyp zat däldir. Zelile şahyr aýtmyşlaýyn, nadan olsun, dana düşman ýaşydyr. Ýöne mümkin bolluça nadanlardan taşrak durjak bolun, olar bilen dostlaşmaň. Kadymy Grek filosofy Sokrat bilimden artık genji hadyna akmak kişiden hoplu düşman ýokdur diýipdir. Töleme yaman gözden saklasın. Inni hemmäňiz öýleýişikli bolluňuz. Her kimiň öz öýü, öz ojagy, öz çagasy, öz aladasy. Biri-biriňize zar, mätäş zadyňyz ýok. Birek-birege mätäşlik düräýen ýagdaýynda da oňa hötte geljek bolun. Mawtumula tamyzyňa Allah Taaladan eden ullukan dilegleriniň biri bennäni benne mätäş eylemesin bolupdyr. Ýagşy niýet senden dilegim köpdür. Azy sözler dillen çykan bir okdur. Dogonyň dogona bahasy ýokdur. Agany inige mätäç eyleme. Gep birek-birege ruhu gollaw bermekdedir. Bir-biriňiziň öýüňde baraňyzda gaşytman kabul etmekdedir. Mudama beýik akıllary uyum. Ol şeýle diýe. Gelen aş diýip gelmez, turşutmagul ýüz. Nana mätäş däldir, söze mihmandyr. Bir danadan torapdyrlar, dost howmy dogan. Ol dana şeýle jogap beripdir. Eger dost bolsa, onu dogan gowdur. Diýmek siz diňe bir dogan bolman, dostum bolmolsuňuz. Ana şonnu durmuşyň başyňyza salyan salyp biläjek oýunlaryndan ökdelik bilen üstün çykyp bilersiňiz. Men şu wagtda senli siziň, ýagny erkek doganlaryň biri-birine gollaw himayet bermegi barada gurrun etdim. Inne siziň 6 sany gözi ýaşly. Bagry başly nasar doganlaryňyz hakda da az kem gurrun edeliň. Naçarın naçardığını, tebiatın olary bir neme ejid yaradanlygyny unutmaň. Aslynda naçar diýen sözüň özüm çäresiz, halaşsyz diýen manlary aňladýar. Ana şo çäresi bolmadyk aýallagyňyzdan habar tutup durmalydyr. Erkek dogan hökmünde her gedek habar tutaňyzda, olaň depesi gök diýýändir. Ýedegli sorawly, hosarly, howunlarly bolýandyr. Belki olaň hiç birisiniň hem siziň maddi kömegiňize mätäç bolmadyklary gaty mümkindir. Ýöne maddi kömek bir başga, güler ýüz, mäherli söz bir başga. Olar öýüňize gelende güler ýüz bilen garşylanmaga mätäçdir. Toy tutmak, oğul öýürmek, gyý çykarmak gedegi size de yetip başlady. Şo şat günlöňde başardyňyzdan olary da hem el kömegini hem dil kömegini etmek doganlyk borçuňuzdur. Doganlyň beýleni berk kuşap dik durmaly ýeri şondan başlanýandyr. Olaň käbirleriniň ýan ýoldaşlarynyň olýa beýleki häsiýetleriniň siziň göwnüňize yaramazlygyny bolup biläjek ahwalatdyr. Durmuşda onça-munça bolman bolmaz. Durmuşyň her hili oýunlary, sapaklary bardyr. Şonno
bitine gahar eden köne yorgununu otlar etmelilersiňiz. Şeýle ýagdaýlarda siz akbalyň her türlü oyunlarından, sapalaklarından belentde bolun. Şeytanyň gepine gitmän, akyla, paýhasa eýerjek bolun. Şeytanly gurrun ara düşen soň ýene-de beýik akyllary men giýje ünlü iň ýakyn matlagatçym mawtym bolup raga ýüzlenmeli boldum. Umuman şeytanyň iki şeytan derejesindäki adamlaň bar işi pişetiniň küýköçetiniň pyssypyjurluklardygyny unutmaň. Olar başarsa adamlaňam doganlaňam arasyna agdalylyk saljakdyr. Ýüregi şişirjekdir. Akylyndan adaşdyrjakdyr. Ters ýola saljakdyr. Şahyr bu arada şeýle diýär: bir-birin sapma germez ärlikden bir iş şeytanydyr, belki körlükden. Agdalyk aýrar ýyly diýerlikden, döwlet dönüp nobat düşmana gelgey. Nobaty düşmana bermezlik üçin şeytanyň allawyna düşmejek bolun. Oğlum, mehriban oğlum, size ýene bir gedek görünmeýän aýlygans düşman agdyny açyp garaşyp durandyr. O düşmanyň adyna tekebbirlik, gedemlik diýilýändir. Bu iki düşmana türkmen diliniň düşünürlüşli sözlegi şeýle düşünürüş berýär. Boyun ýogunluk, ulumsuluk, goppamlyk, beýlekleri, göwni yetmezçilik edýän adam. Entek adam ata döräli bäri bu häsiýetlerden peýda görün ýok. Bolmadym. Tekebbirlik, gedemlik, dogunum, garynlaşam, dostum diňe bir-birinden daşlaşdyryp biler. Olar sypaýçylygyň birek-birege mülakatly bolmagyň iň ganym düşmanlardyr. Olaň ikisem oňlulugy alyp barýan häsiýetler däldir, oğlum. Her kim özüni sençirek görýändir. Her kimem özüni akylly saýandyr. Her kimem öz bolşundan razydyr. Beýik Lev Tolstoy aýtmyşlaýyn, her kim öz bolşundan razydyr. Ýöne käbir adamlaň öz günü halyndan razy bolmazlygy welin mümkindir. Beýle diýsem, edil yaranjaňlyk edip gün görmelidigimem däldir. Her kadadyň çenini çakany bilseňiz, durmuşda ýalňyşmarsyňyz. Ata höküminde men size ullukan baýlyk agalyryp bilmedim. Men baýlyk hakyny ullukan alada diýip oturmadym. Size oýup gitjek iň uly baýlygym siziň agdy beriliňiz, siziň adam kärçiligiňiz, halal zähmete bolan garaýşyňyz. Iň uly baýlygym siz. Siziň çağalyňyz, siziň saglygyňyz, siziň döwletli, arsgally ojagyňyz. Size goýup biljek uly baýlygym 7-8 san kitabym. 40-50 ýylyň dowamyna toplan dürli uğurlara degişli kitaplam. Şo 40-50 ýylyň içinde işläp, onu da halal işläp, bir neme baýlygym toplardymla welin, ýöne sizi öýle işikletmek üçin bar toplanja baýlygymy harçlamaly boldum. Öýle işikletmegiň nähil hubbotludygyny öz başyňyza düşünne bilersiňiz. Ata-babalammal ekläniň gadryny ekläniňde bilersiň diýipdirler. Aýdylmadyk diýilmedik gep ýokdur. Mesele şo urrunlara uýmakdadyr. Şolary berja etmekdedir. Inni kelamagyz söz siziň ataňyz, men kakam Muhu Haydaroğlu hakkında, özüm hakkında. Kakam Pahir, Allah Teala ona iman maýlygyny versin, yatan ýeri ýagty bolsun. 1931-nji ýylda, ýagny men dünýä inen ýylym Herjogyň Gowy Hojalyk Tehnikumyny utarýa.
Esasy käri orta bilimli agronom. 1941-nji ýylda goşun ullugyny alynýar. 1943-nji ýylda da saglyk ýagdaýy sebäpli goşundan gaýdyp gelýär. Onu şo ýyllarda kolhoz başlagy wezipesine saýlaýarlar. Uruş ýyllaryna degişli käbir eserlerde şo ýyldan kolhoz başlyklary bol telkilikde ýaşap, ýagyp, ýüpek giýen edilip görkezilýär. Olar köpçüligiň zadyny sağa sola soğurup ýüren adamlar hükümine beýan edilýär. İlçilikdir. Belki iki ýeke şolar ýalsam bolsa bolandyr. Bolan näler diýip bolmaz. Menem şo döwrüň kolhoz başlygynyň ogly, onda da ýeke täg ogly. Oň kakasynyň adyny götürýän ogly. Emma ýyllen ütgeşik ýaşadyk diýip biljek däl. Birem ýyly ýap boýlarynyň selmesini, meýdanyň ýorunjasyny käjadlaman ip ululana ulan. Dağlarda bitýän kartoşka meňdeş, alwanjyk diýilen zady daşa sürtäp, 7 gerek dağı suwuýup durlap ip ululana ulan. Kakam pahir kolhozçylar bilen ýerden işe gidip, akşamlygam olar bilen işden bile gaýdyp gelerdi. Olar yer depse yer deperdi, olar suw tutsa suw tutardy, ora borsa ora borardy. Özüni olardan aýry tutmazdy. Başardygyndan töweregin näkilere dil kömegini berip durardy. Kime göwnlük bererdi, kime maslahat bererdi. Akşamlyk kantora baryp gelen hatlara jogap gaýtarardy. İşin has gyssaly wagtlary kantorda akılan hemmesini meydan işlerine ekderdi. Uruş gutardy. Hemmelen göz dikip garaşan ýeňşi geldi. Gamussaň ýerini şatlyk şagalan toy tomoşally. Millet adaçyk ýagylganlyk aldy. Okuw hakda, täze durmuş hakda pikir edip başladyk. Owalara aýlanyp institutlaryň taýýarlyk bölümlerine 7-nji klasy utoranlaryň alynjakdygyny mälim etmäge wekiller gelip başladylar. Şo wagtlar men 7-nji klasy utoranma ýaňy bir ýyl bolupdy. Kakam pahir okuw etmellen hataryna meňe adym ýazdyrypdyr. Owadan 17 oglan bolup okuwa gaýtdyk. Owada öňü bütün 14-15 ýaşly göwüli oglanjyklar. Entek şäher näme, demir ýol näme, elektrik sırasy näme. Bilýän zadymyz ýok. Gözümiz açyp gören zadymyz kapydaky mala gara ot ýogmak, eşeklice oduny gitmek. O ýyllar şäherde de elpeş-elpelik ýokeny. Urşuň ýa-ny ýyllarda da edil uruş döwründäki ýaly hemme zat kartuşka esasynda normaljady. Şo 17 oglandan 15-si şäheriň kynçylyklaryna çydaman okuwlaryny taşlap gitdiler. Ol ikiň birem yer ranmada kesegiň aşagyna aldy. Okuwumy taşlap gitsem, ýüzümden sypalmajagyna gözüm ýetip duran soň okuwumy dowam etdiräýmeldim. Taýýarlyk kursyny utorup 1947-nji ýylda 2 ýyllyk muallimçilik institutyna okuwga girdim. İkinji kursda okap ýörkäm 1948-nji ýylyň Aşgabat yer titremesi başymyza musallat bolup indi. Mehriban muallimlaryň nicemesi 2 ýyl bäri höwrüşip başlan jan ýaly dostlarymyň ençemesi kesegiň aşagyna galyp wepat boldular. Telim günläp wepat bolan muallimlarymyzy ýollaşlarymyzy gadyp çykardyk. Biri galan muallimlaryň ýol başlygyna olary jaýladyk. Edil yer titren günüň ertesi akşam aralar kakam pahir geldi. Şonnoň meni kujoklap, hamsygyp aglany, şuun kun ýaly ýadymda. Men özüm bilelim mer kakam pahirim.
ilkinji edip kucaklap duruşdy. Ol kän hazy kucak edip bermegi halamazdy. Soňsoňlar ol Aşgabatda yer titränini eşitip, garrygalan tutly bala obasynyň Bamy stansiýasyna çenli ýabyly gelişini, Bamydanam çemmelen otla minip büdmöýüne çenli gelişini, büdmöýündenam Aşgabada çenli piýada gelişini gurrun edip bererdi. Ol men ýanymda 2-3 gün bolup, ýene-de şo marşrut bilen eýdine gaýtdy. Kakam bilen baglanşykly iň soňky gynançly wakanam side ýatlatmagy makul bildim. Kakam Pahir, dağa adamsy bolan soň wagt tapdy eşejigini minip, otdur odun nip dağa gitmegi halardy. Owada toýdur ýas bolaýmasa gününi dağda geçirerdi. 60-njy ýyllarda hormatly diň jalşa çykan soňa we edehedini kada ýurupdy. Suw küýdesi, suwda synar diýilýär. O Pahir ahiren amanadyny dağda tapşyrdy. Bu waka şeýle bolupdy. 1966-njy ýylyň 29-njy iýul güni iri bilen öz çykany Sepkan ağa bilen dağa gidýär. Bu oň dağa iň soňky gidişi boldy. Olar garrygalan 10-15 kilometrlik gaýratyna etrapdaky iň uly keramatly ýerleň biri bolan Şybylan mawy öwliýasynyň goloýundaky bir bokuja derede düşleýärler. Bu keramatly öwliýan ady edebiýatlarda Şibli diýilip atlanyrlýar. Oň ady Beýik Mawtumulyň iň meşhur goşgularynyň biri bolan Bilmezmin adly eserine de ýatlanylýar. Mejnun gibi sehrada ýyglay gezdigim. Gözüm ýaşyn merjenney düdüm düzdügüm. War kakimin gülşadan ölüp umydydygym. Joşgun meren ışkody gaýnap gyzdygym. Şivlik min bir dagy ýanyrdygym bilmezmin. Sözlüklerde o şahsiýet barada şeýle maglumat berilýär. Şivli Ebu Bekir Muhammed ibn Halafyň meşhur soğuplarynyň biri. Atasy Maveren Nahrın Şivli diýen obasyndan bolan üçin şu at bilen şöhratlanypdyr. Ol 247-nji hijri ýylynda miladi ýyl hasaby boýunça 861-nji 862-nji ýylda dogulup 334-nji hijri ýylynda 945-nji 946-njy miladi ýyllarynda da Bagdatda aradan çykýar. Şivli Bagdat şäherine öňüne ötüp almalýar. Ol belli Sopi Cüneyd Bagdadyň şägirdi we müridi. Mansur Hallaç bilenem sapakdaş bolýar. Dostu we sapakdaşy öldürilenle Şivli dälirýär we dälhana düşýär. Şo ýerde de aradan çykýar. Ol takwalykda meşhur bolupdyr. Arap diline bir näçe goşgu dilipdir. Şivli hakyna ila arasynda şeýle rivayet bar. Ol bir gezek ah çekenni agdyndan çykan ýalyn sebäpli garrygalan etegindäki hasar dagynyň bir bölegi bolan Sünt dagyny ýandyranmyş. Mawtumulyň bilmezmin goşgusynda da şo ýangdydylýar. Etrabyň ýaşullar geňeşiniň tagallasy bilen bir keramatly ýerde uly awadançylyk işleri alınıp barly. Ziyaratçylar üçin uly mehmanhana, howdan, gaz, elektrik çekildi. Uly ýol salyndy. Şolara çykan ähli harajatlaryň hemmesini etrabyň ilaty öz üstüne aldy. Oňa gadalar wat bäherden gadal etrek esen guly Gadanjyk etraplaryndan tomuz güýdaýlar köp sanly ziyaratçylar gelip uly sadaka berýärler. We öwliýän goloýundaky çeşmeleň başyndaky äpet çynarlar. O ýerleň görküni görüp goşýar. Anha şo bokuja ýerde 2 ýaşly Tomsun jokrama astasyna adadyk ot çöp ýönaşdyryp
gün gatygızman kap ot yakıp çay içmeye oturmakçı bolýarlar. Olon yakan odundan sıçrap giden uçunjukdan döreyen yangın ýaşullar alzyradýar. Olar iýun aýlaryna bu ýanganyň dagda nähili oýun turdy biljegine, nähili ýan ýetirjegine gözleri ýetip duran soň çaýdan tuğdan 50 bidar geçip odu öşürmäge başlaýarlar. Olon ikisi iki ýerden ellerindäki ýanlarynaky bar zatlary, donlary, egneşikleri bilen urup urjoşdurup odu ha öşürüp bilipdirler. Sizin ataňyz Sepkan agadan bir neme ýaşyrak bolan soň hasam çaltyrak, gyssanmajrak hereket edip madal dal çygypdyr. Ýagdaýyň nähil bolup geçýänligini, nähil alzyraýanlygyny diňe dağ ýerine gusguru saman bolup ýatan meýdanyna ýanynyň nähil gyssaýanlygyny gören adam gödüňine getirip biläýmese, ony söz bilen beýan eder ýalylar. Ot diýilýän bela beter sanlyca sekundyň içinde öz-özünden ýeller ödüp dünýäni gaplap barýan bir gudrat. Şoň üçin ýaşullarymyz namazdan ayet töwürden soň Allah Taala'dan dilek edenlerine ot belasyndan, suw belasyndan özüň gora gör diýip bilýärler. Olar odha sagaman Hudaý Allah bilen öşürüpdirler bolýan. Ýöne soňy gynançly utarpdyr. Kakam Pahir köprek hereket edipmi ýa-da aşa gorkupmy? Garaz şondan 5-6 minut geçmänem. Amanadan tapşyrypdyr. Bu oň iň soňky deminne de halkyň emlägine, uly ýylyň baýlygy bolup hyzmat edýän dağ tebigatyna ziýan ýetirmejek bolup eden hereketi bolanlygy üçin ýylgyn şu neçenli ony hormat bilen ýatlap ýörler. Ýogsam olar ol eşekde ýüküm ýok, ýykylsa habarym ýok, görelgesine ýerip eşeklerini minip başgarak ýol bilen aýyllaryna da öwrülip bilerdiler. Hem sagamany alardylar. Emma olar beýtmändirler. Ot diýilýän bela beter bilen başa baş töwüşe giripdirler. Merwan oğullum, men Kakam Pahiriň durmuşyndaky bu gynançly, fajigaly wakany, onu gereginden artyk ideallaşdyrjak, mahabatlandyrjak bolup ýatlamak. Olar Kakam we ulan deň duşlary, döwürdeşler şeýle adamlardy. Olan alan terbiyesi, gören görellesi şeýledi. Sepkan agaň soň-soňlaram gurrun bermegine görä, şo wede Kakamyň teklibi bilen olar deräň içindäki ýol bilen gitmän, şiremiň üstü bilen gidipdirler. Kakam Pahir öljegini bilen ýaly dağlary, oň gödel-gödel jülgelerini uzakdan selenläp görnýän owadan merdemsi çynarlaryny görüp gitmegi, olara gowonmagy, buýsanmagy arzu edipdir. Men şo ýerlere ýolum düşdi inni 30 ýylyň içidir barıp ayet töwür edip gaýdýan. Inni kelamaga söz özüm barada. Menem onun kunläp ýer titremesiniň pidasy bolan ýoldaşlarymyzy jaýlap owa gitdim. Aşgabat Döwlet Pedagogik Institutynyň ýanyndaky Mollumçylyk institutyny çärjege geçirdiler. Bilem şeýdip okumyzy şo ýerde dowam etdirdik. Edil şo wagt okuwa gitmeli ise ayagymyz ädilmejek bolly durdy. Ýöne garaz sagryň guyrugyna pyçak döwmejek bolup okumy dowam etdirmek üçin çärjege gitdim. 1949-njy ýylda okumy sagaman gutorup Garragalan 1-nji mektebinde A harpyny öwrenip başlan mektebimde işe başladym.
Orşun eýdýanyň naky ýetde ütdelükde okamagam, işlemegem aňsat däldi. Kynçylykdan gorkmazlyk, tutan maksadyňa ýetmek üçin hereket etmek, bizden öňküleň asylly görüldüsine eýermek aňymyza goýulansoň, şuňky derejämize ýetdik. Men bu zatlary ýatlamak bilen durmuşyň hiç kime de ýeňillik bilen berilmänligini nyktajak bolýan. Durmuşda adapsyz ýeriň adynyň ýokdugyny, ýatan öküze iýimiň ýoklugyny, Thomas depesi gaýnamadygyň, gyş gadanyň gaýnamaýanlygyny size ýatlatmagy maksat edinýän. 50-nji ýyllarda durmuş gurduk. 60-njy ýyllarda märeke goşulyp başladyk. Ornumyzy tapdyk. Ulu bolmasa da gazanjyň garasyndan giri guradyk. 1952-nji ýylda ilkinji perdende ýüzümüz düşdi. 1955-nji ýylda Muhammed sen dünýäye indin. Kagam Pahir peýgamberimiz hormatlap sana oňa adyny nakdy. Sen ruhu taýdanam, fiziki taýdanam sagdynjadyň. Okuluňam oňatdy. 12-13 ýaşyňda seni sapaklaňa oňat ýetişýän, projoklara aktiv atnaşýan okuwçy hökümünde Yerevana ekskursiýa berdiler. Men şonuna sana bary ýogy 25 manat beripdim. Şo 25 manat üçin men soňlaram garnaşlamyň iýgenjine galypdym. Men şo wagtlar universitetiň ulumolumydym. Sana 50 manadam, 100 manadam berämäge ýagdaýym satmandyryny okdy. Behäsiýet maňa kakamdan galan mirasy. Ol kolhoz başlygydyna garamazdan okan ýyllaryndan maňa artyk maç pul berip däňjir etmänni. Men şo herekedim gysgançlygyň alamaty däldi. Men onu puly bisarpa tutmazlygyň, onu tawşytly harçlamagyň ilkinji mektebi bolsun diýip şeýledipdim. Ol şeýle de bolup çykdy. Sen puly tawşytlyja harçlamagy, gereginden artyk tarhan nökerlik etmezligi öwrendiň. Sen bu häsiýetiň beýleki doganlygyňda aza känine täsir edýär. Men şu setirlenme ýazyp oturkam, John hem Robert Kennedy'ler hakkında okan bir makalam ýadyma düşdi. Kennedy'leň kakasy Amerikadaky belli millionerlerden biri. Oğulları Amerikanyň prezidentligine öz kandidaturalarını görkezenlerine oğullarına ol şeýle wesiýet edýär. Prezident saýlawyna näçe pul gerek bolsa harçlaň. Ýöne gereginden artyk soğumaň. Kennedy'leň kakasynyň bir herekedem gysgançlygyň alamaty däl. Ol puluny gerek ýerine, peýdasy degijek ýerine harçlamalylygydy. Baýlygyny, kazanjyny saga sola sowurmazlygyň mektebidi. Ol prezident saýlanaýanyňyzda da döwletiň pulunam ýele sowurup bermän, tawşytly, akylly başly harçlamagy öwretdigidi. Beýbazar ykdysadyýetin başdan geçiren döwletliň meýdemek ykdysady kanunydy. Umuman tawşytlylyk islenni kojalygyň ulymy kiçimi tapawdy ýok, kanunyny öwrülse oňa ýeter saat ýok. Ýaşullanmal yerini bilip sözleseň ýüzüň nury dökülmez, yerini bilip harçlasaň jübiň pulugy tormaz diýip ýöneligi aýdan nälerler. Puluňy, baýlygyny gerekmejek ýerine sowurup ýürmezlik hakyna akylyň, paýhasyň peýdaly, degerli maslahatlaryň öýjegi hasaplanylýan, bütün dünýäde uly meşhurluk gazanan Keykowsuň Kowsnamasynda da aýdylýar. Ol oğluna ýüzlenip biderek pul sowurjy bolmagyn. Çünki pul sowurjylygyň soňy alada, aladan soň mätäşligi, mätäşligiň soňy bolsa kemtedilme alyp barýandyr diýipdir.
Munça gepin başyna agyrdyp tide berjek pendim tawşitli bolun. Tawşitlilik diňe pul wagtda däl. Wagtyňyzam tawşitli peýdalanmagy unutmaň. Maşgala büjetinem tawşitlice tutup yerini bilip karşılasaňyz kişä mätäs bolmarsyňyz. İki ayakly iki günne diýlenen bir gep bardyr. Ine hädimän oğluňyz gaýdaňyz ýetişer. Olary öýleşikli etmegiň, öýürüp çykarmagyň agyr ýükü siziň öz gerdeniňizden düşer. Ana şonno siziň tawşitli puluňyzyň hemayaty deger. Size berjek ikinji pendim zähmet hakynda. Zähmet we adam. Adam we zähmet. Bu ikisi ähli hakykatyň enesi we atasydyr. Atawawalanmadyň zähmet soňy rehnet diýen pähmi bar. Rehnet sözüniň size azadyk düşünüksiz bolmagy mümkindir. Oň bir näçe manysy bar. Hemmesem oňotlugy aňladýa. Lezzet, maza, eşret. Alpinistin dağlara, kert gayalara dırmaşıp, her metri, santimetri, kıyınlık bilen yeňip geçişi ýaly. Sizem edil şolor ýaly zähmet çekmelisiniz. Şonno durmuşda gadanan azadyk, gijijik üstünlükliňiziň, yeten mendiliňiziň gadyryny bilersiňiz. Zähmet netijesinde ol fiziki zähmetmi, akyl zähmetmi tapawdy ýok. Eliňizdäki gabarçaklaň sanyndan gorkmaň. Şo gabarçaklar adamy adam edýän zatlardyr. Men äsidi hordar etmejek bolup, şiir çıtır bolup zähmet çekip ýaşadym. Şu jagaz gadanan maly dünýäm maňlay dermiň mewesi. Siziň biriňiziň toýunyna haýtyňyzyň kydyga anyk ýadymda däl welin, dostlanma, yollaşlanma ýüzlenip aýdan tödüm. Şuň kuny ýaly ýadymda. Syýlap geleniňiz üçin taňary ýalkasyn. Allahdan gaýsyn. İnşallah menem gaýtarjak bolaryn. Bardy geldi menden gaýtmasa oğlumdan, agtyklamdan gaýdar diýip söz beripdim. Etil şowat garynnaşlamyň biri gelip, garynnaşlamdanam gaýdar diýämelliňiz diýip kulaguma pişirdapdy. Men şonda mikrofon täzeden elim alyp, eger olardan gaýtmasa onu garynnaşlamdan gaýdar diýip üstüne ýetiripdim. Olam gowlukdan nişan. Elbetde garynnaşlanma da bu sözler täsir edendir. Garynnaşlaň, dostlaň, ýollaşlaň hemayaty degse, ol barıp yatan bagyt, gollaw, ruhy hemayat oňa ýetese zat ýok. Men ýollaşlamyň, dostlamyň öňünde bergili bolup gitmezligim üçin siz onu gaýtarmalysyňyz. Bu siziň kakaňyzyň öňündäki borjuňyzdyr. Men dostlam, ýollaşlam, bile işleşen kärdeşlim bilen gatnaşygy kesmejek bolun. Olaň ýagşy günlerinde, ýaman günlerinde de görünip durmalsyňyz. Peýgamberimiz Muhammed Mustapa'm öz ummatlaryna edýän wesiýetlerinde de şo gatnaşygy dowam etdirmek barada aýdylýar. Ol öz hadislerinde şeýle diýär. Ýagşylygyň iň ulusy atasy wepat bolandan soňam oň dostlary bilen gatnaşygy üzmezlikdir. Bu dünýäde bakylygyň ýoklugyna hemmämiz boyun. Ahyry bir gün bakyýete gitmeli bols. Ana şonno haýdar muhyň ýygyny dowam etdirmeliňizi unutmaň. Siz oň agdyr maşgalasynyň däwini dowam etdirmelisiňiz. Egerde siz men barlygymda hyýal edip, agdyrje ýaşaşyp bersiňiz, onu ruhum arkaýyn bolar. Gudraty güýçli tebigatyň ýoguz, gutulgusyz, adalatly kanunlarynyň birem. Her kişiň öz nowatyna gitmegidir. Amin.
Türkistan halk artisti Jebbar Khan Hedif'in yerine yetiren saylap alan käriňiň ussady bolmak hakyna Atenani garlar hormatlamak hakyna ýagşylyk etmek hakyna Nesil wadiýetine çykan ilkinji makalamdan soň işdeş ýollaşlamy tanyş bilişlenmeli. Dürlük herdäki adamlar şuňky nesillere ýene-de käbir zatlar wesiýet etmegiň zerurdugyny ýaňdytdylar. Men özümde de ýene-de käbir zatlary ýatlatmak, maslahat bermek meýli döremän durmady. Umuman terbiýe, öwdünne etmek meselesi müdümlük, ebedilik kategoriýalaryň hatyryna girýär. Ýaşlara halkymyzyň ahlak gymmatlyklaryny, terbiýe meselesini toplan tejribelerini ýatladyp durmak, diňe bir peýda berer diýen niýet bilen ýene-de galama ýapyşdyk. Men bu pentleri täze Amerikaşjak bolup ýatlatmakçy däl. Olar öňkü ejdatlarymyzyň biri 100 000 essedejek akyllarlaryň tekrarlap giden zatlary. Men wezipem olaryň hatyrasyny saklap, olary hormat goýup, ýaşlara da azy känne delalety deger diýip ýatlatmak. Iki dostum meni plagiatlypda aýyplap durmasynlar. Bu pikirler öňüm ýene-de bizden soňam ýatlanar durar. Gaýtalamak almyň enesidir diýen parasatly pehimden ýörelgeden uğrar vaýdyp oturşmuşy. Onsoňam men güzlenýänim eli mikroskoply, dürübeli 50-60 ýaşy arka atanlar üçin nälle durmuş hatly sylsyrymly öýün kapysyndan ýaňy jyklap uran yetkinjekler üçin, ýaş nesil üçin. Olar üçin bu pentleň azajygam bolsa nepi deger diýen niýet bilen wesiýet etmek bolýan. Birinji pent. Öz saylap alan hünäriňiziň, käriňiziň ussady bolmagy çalyşyň. Şinni-şinnilerem ýyl arasynda mundan 100 ýyl, 200 ýyl odal ussadlyk bilen ýasalan pyçakdyr garkalyk, paltadyr teşe, dutardyr gajak, nepitlik bilen dokulan halydyr palas, ketenidir gyýňaşlyk, sünnälenip keşdelenen sarpadyr tahya, adap bar siňdirilip tikilen don nur çäkmen, telpekdir possun. Zergärleň ýasan gül ýakasydyr ýüdükleri barada, ulu kuwunç, buýtanç bilen edilýän gürrüňler ýaşamagyny dowam etdirýär. Şo gürrüňleň ýaşamagynyň düýp sebäbi onu ýasan, tiken, dokan adamlaryň ussatlygy, ökdüligi. Sizem öz hünäriňizde şeýle derejede ussat bolsaňyz, ýylunyň arasynda awraýyňyz artar, ilatyň iň gerekli adamsyna öwürlersiňiz. Tababalanma ýigide müňdürlü hünärem azdyr diýselerem, olaň hemmesi boýunça ussat bolmak her kime başartmalygy mümkin. Men 7-nji ýylymda Gargala etrafynda Semyon Semyonç diýen wraj işleýärdi. Ol öz kärine şeýle bir ussatdy bolýan, hemmeler şoňa özüni görkezip bilseler armanlary ýokdy. Ol welaýatyň paýtagtyň lukmanlarynyň arasynda da ikrar edilen wraşdy. Käwat iki adamlar Aşgabada gelip, özlerini wraja görkedenlerine paýtagtyň wraşlarynyň olary "Siz nire gelýäňiz? O ýerde Semyon Semyonç bar ahir" diýenlerini telim gele geçdipdim. Gargalalar häzire bugüne çenli onu hormat bilen ýatlaýarlar. Biziň janymyzdan kırşanlarda elbetde men oň bilen dostlaşypdym. Bir gedekde men oňa ýüzlenip ýören sere saplyk bilen gaty görmese bir zady soramokçy bolýanymy ýaňdytdym. Oň milleti jöhütdi. Semyon Semyonç, näme sebäpden jöhütlen köpüsi
öz kärine şeýle ökde bolýar diýip soradym. Ol şonno ýaýdana ullukan bir sıratçyan ýaly bir addymyp şeýle jogap beripdi. Gadyrdan dostum, biz jöküt bolanmaz üçin käbir ýurtlarda bize nähiller bir hilqya wakyalar. Şoň üçin biziň ortaça spesialist bolmaga hakymyz ýok. Bizdiň öz ustatlygymyz, kärimizi izberligimiz bilen yer almaly. Bize ýaşlykdan maşgalada berilýän terbiýe. Anha terbiýe diýilýän gudratly zat dogry urukdurulanyna şeýle netije berýän eken. Mehriban oğlum, ediz ýaşlar, sizem saýlap alan käriňiz boýunça ol sowugçuluk kärimi, tagy dostosmy, türüjimi, lukmanmy, mollummy, çoponmy, bagwanmy, aşpezmi, tikinçimi tapawdy ýok. Diňe öktülüňiz, ustatlygyňyz bilen tapawutlanmaga çalyşyň. Şeýle ustatlyk size hormatam getirer, awrayam getirer. İkinci pent. Atenäni garrylar hormatlaň. Atenäň garrylaň hähelçejik göwnleri bardyr. Halkyň asyrlar boýy ýygnan tejribelerini özünde jemleýän nakyllarda olan göwnleri bardy şeýle diýilýär. Atenäň göwni oğully gyýda, oğul gyýdyň göwni dagy bilen düzde. Ýa-da göwünden suw içer, gamyş boğundan. Sizin göwünüňiz dagy bilen düzde bolsa-da, atenäň göwüni giýje ünlü sizdedir. Siz eýäm ýigit çykan bolsaňyzam, olar üçin siz entegem çağa çyksaňyz. Kowsnamada olary anjatmazlyk barada şeýle diýilýär. Oğlum, atenäň göwününe degmegin. Olaň ýüregine bitmez ýara salmagyn. Çünki yaradan ata bilen enäni anjydana agyr jeza berýändir. Allah Taala şeýle diýipdir. Sen olary tüfdiýme, olary anjatma, olary hoş sözler diýi. Eýlek komandrowka diýip beýleki diýip giden ýeriňizden kizicik bir sowatçyk, bir tokkot çaýmy, bir kile ýarym kile narpadyly süýjümi tapawdy ýok getirseňiz, olar monça bolýandyr. Aýratynam ejeňiz goňşy bolom gelligi, ullukan mirzat ýaly, inem onu planjan getirdi, plan ýerden nip görkezgüç bolýandyr. Şo pursat oň depesi gök diýýändir. Minnetdarlygynyň hem çeni çaky bolýandyr. Şo jagat getiren zadyňyza ullukan mätäşligim ýokdurla bolýan, gara adam pahir özüne adaçyk üns berilende begenip iki bol bilmän oturaýgyç bolýardy. Bu zatlar oň ýüreginiň ýuwuk bolup başlanyndan, garalygyň ýakynlaşy uranyndan habar berýär. Köpünden doýur, adyndan dadyr diýen bir gurrun bardyr. Muny dilegçilik diýip düşünäýmeň. Siz atenäň ýyse nany, geýse donu bolmalygyňyzam unutmaň. Wagt syýlag serpaýalýan wagtyňyz, onun üçin jaýlyk alýan wagtyňyz ýa-da ondan mundan galam hakyňyzy alýan wagtyňyz, maşgala harajatyňyza görärek 5-10 manat içiläýseňizem aýyp däldir. Wah! Bir neme artdyryp billigimiz içiljekle bolin. Asıl artdyryp bolan nokta diýdiňiz ýalňyşdyňyzdyr. Artdyryp bolýan nädir? Muny öz tejribemde göre gelýändir. Muny öz döwrümde 120 manat aýlyk alýakamam, 280 manat aýlyk alýakamam, 320 manat aýlyk alýakamam görüpdim. Adamdadyň yaradylyş şeýleräkdir de elbetde. Dünýäýiň net çyplak dogan adama ilki köýnük, soň don, soň tükönüksiz baýlyk gerek bolýan eken. Beýik akyllar mawtumula ýüzlenelýär. Ol don gerek,
Don bolsa diyen goşgularyna şeýle diýe. Ne beýle sen adam zat, şaplak dogdun don gerek. Ten yapmaga köýnök isär ýalamaç, köýnökli dir. Wah üstünden don bolsa. Bäşin tapsa, arzu eder on bolsa. Adam pahyr şo bäşini on etjek bolup, bir başagay bolup geçip barmaly bolar çemeli. Dünýäden doýma ýok, ýene bir diýer. Köňül maksadyna ýetip bolmaýar. Köňül maksadyna ýetip bolmaýanlygy hakykat, oňa doýma dolma ýokdur da elbetde. Diýmek, kömek edetiňiz gelýänligi üçin bolsa gözüňizi ýumup, kör bolsun etmeseňiz bolmaz. Şeýdaýym etiniz başartmaz. Ýeri gelenne dilegelle bilegelle edip Maltymul şahyryň goşgularynyň neşir hakynda da bir kicicik bellik. Maltymul şahyryň 1992-nji ýylda neşir edilen 3 tomluk ýygynlysynyň 1-nji tomunyň 128-nji sahypasyna bu goşgyň 1-nji bendiniň başga 2 setiri şeýle berilipdir. 2 dağın ağacının başyny düýbi bir bolmasa çatyp bolmaýar. Şahyryň kitaplarynyň dürli ýyllardaky neşirlerine bu goşgu şeýle başlanýar. Beýik dağın başyndaky 3 agaç düýbi bir bolmasa çatyp bolmaýar. Men Maltymul'yň goşgularyna hiç ýyly düze düşýärdimelleýän pikirden ören daşdy. Ören agtywarly çeşmeler var halatyna, ýöňkü neşirdäki görnüşine logika taýdan sagdynlyk, takyklyk berýän ýagdaýyna pikiri hasýeti, has dogry, has göwne makul boljak wagtyna oňa düze düşýärdilse de aýby ýok. Ýöne haýsy da bolsa gol ýazmadan bir ýerine üýtkeşürek görnüşde duş gelýär diýen pikire eýerip düze düşýärdimegiň hajaty ýokmuka diýen. Onsoňam goşgyň umumy logikasyna ullokan peýdasy degmeýän düze düşlerden gaçarak durulsa kem bolmazmyka diýen ýörelgen tarapdary. 2 dağın ağacynyň başyny diýenmiz bilen şeýle bir utýan dadymyzam ýok ahyry. 2 dağın ağacının başını çatıp bolmajagy köre hata hakykat. Beýik dağın başyndaky 3 agaç görnüşi häzirki düze düşýärdilen variantyndan kän gowy. Birinjidene köp ýyllaň dowamyna öňkü variantyna halis kulagymyz öwrenişip gidipdir. Oňa ýüregimiz bilen anandyr. Ikinjidene o görnüşde logika bar. Bir dağın başynda bitýänligine garamazdan 3 agacı olaň düýbi bir bolmasa çatyp bolmaýar diýilýär. Soňky neşirdäki 2 dağın başyndaky görnüşde hiç kim logika ýok. Muman düze düşbermek meselesine ören seresaply çemeleşmelimkä diýen. Halis düze düşýärmekçi bolsak, onu bu meseleni akademik neşirlerde edilse gowy bolardy. Bir wagtlar kakam pahyr bilen bolan gürrüňi könürek bir dostumyň aýdan ýadymda. Inne o dostumyň özüm pahyr boldy. Allah Taala oňa iman maýlygyny bersin. Oň o dünýäsini abad etsin. Ol şonno kakam pahyr bilen ondan mundan gürrüň edip oturka bir çeni gelenne nähili bugünler oğlumuz gelip gidýärmi? Bir neme kömek edebilýärmi diýip sorapdyr. Akamyň gönmelirä käseti bardy. Ol gaty bir sypaýçylyga edip durman, günsüni aýdyp goýberipdir. Bize ondan ullokan han tamada däl. Hudaýa müňde bir şükür. Öz günümiz özümizden geçip dur. Olam bir kän kömek edeýin diýip tapdyranyk diýip jogap beripdir. Dostum soraw berenne puşman edip ýene-de bir neme ýumurlajak bolup, "Ay howa da şäher ýerinde durmuşam azajyk agyrrakdyr da. Häzirek durmuş urjak bolup artdyryp bilýän näler de elbetde. Ýogsa ma kömek etmejekden hem nälerler" diýipdir. Kakam ýene şo gönümelligine tutturup, "Artyk süýüşip ite berilýänler" diýipdir.
Soň olaň arasyndaky gurrungyň mazasy bolmandyr. Dostum onu muny bahan edip turmak bilen boluveripdir. Men bu wakany ýatlap bize hökman kömek edin diýjek bolamok. Inni kakam pahirin tama eden dadynyň öz başymyza da düşenligini ýatlatjak bolýan. Siziň hem öz aladaňyzyň işiňiziň aňry ýany bilen ýetikdiginden habarym bar. Durmuşyň size de ýeňil düşmeýänligini bilip durun. Ýöne şonu da arasynda wagt tapyp günnüňi aşa bolmasa da hepde de aýda bir gelip habar tutup durmalygyny ýatlatjak bolýan tide. YouTube Mirasym kanaly. Garlar ulak yerlere ekidip taşlak gaýtmak barda perman çykarypdyr. Şo permana boyun bolup bir ýigit garra atasyny arkasyna alyp ýola düşüpdir. Ençeme ýol geçenden soň ýa-da bir daşyň üstünde oturup diýen jalmakçy bolupdyr. Şonu atasy oğlunyň ýüzüne teredip ýalvarypdyr. Oğlu atasından oň näme üçin ýylgyrýanynyň sebäbini sorapdyr. Atasy bir wagtlar menem kakam taşlak gaýtmak üçin arkama alyp barýakam. Şu daşyň üstünde oturup diýen jalypdym diýip jogap beripdir. Oğlu edýän işiniň telekdigini bilip kakasyny ýygyna alyp gaýdypdyr. Men bu hikayaty tymsal alyp sarhy pelegiň çalşyrymly oýunlarynyň öz başymyza da düşýänligini, siziň hem ondan sowulup geçibilmejekdiňizi aýdyp oturşymşy. Tarih gaýtalanýa diýen gurrungyň hakykatlygyna göz ýetirdik. Bu hakykat inniki nesiller bilenem, soňky nesiller bilenem, ýeneki nesiller bilenem gaýtalanar durar. Atalan eneleň nesihaty görüm görülle size ajaýyp durmuş mektebi bolup hyzmat etmelidir. Bu arada pederlenme tarapyndan taraşlana ahlak kanunlanmada öwrülip giden nakyllanmada şeýle diýerler. Atadan nesihat alan oğul ketguda bolur, eneden nesihat alan gyz keýwany bolur. Ataň marka dostgadan, atyň marka ýolgadan. Oğullar ketguda bolup ýetişde, gyzlaram keýwany bolup ýetişde, oňa ýetes zat ýok. Ol aten üçin giden marşalyk. Kowsnamada diňe ateneň awraý bilen oňudy etmeýän perzentleň özleriniň hem adawraý üçin çalyşmalyklary bardy aýdylýar. Bilip goýgun. Sen diňe ateneň şöhratyna buýsunmalysyň. Çünki ol daşka bir bedegdir. Hakyky adawaz öz zehiniň ukuyubyň bilen gazanylýan zatdyr. Şonu sen adyňy Zeyd, Jebbar, Muhammed, Ahmet ýa-da Ağamjan diýip tutman, ussat, alim diýip tuturarlar. Oğlum, mehriban oğlum, ussat, alim bolmaga çalşyň. Sözüň dolmansyn hakyky adamy beýleklerden diýänim namartlar, kezzaplar, biwüşler, kümsükler, görüpler ýaly erwet gylykly adamlar. Şolardan tapawutlandyrýan esasy häsiýet olaň entäni gollap bilmegidir. Mätäji kömek edip bilmegidir. Çypgynsa ýagdaýa düşeni gollap edip bilmegidir. Ejirläne himayet edip bilmegidir. Şu häsiýetleň jemine de ýagşylyk etmek diýilýändir. Ýagşylyk sözüniň aslam ýagşy sözündəndir. Ýöne şu edilmeli, ediljek işleň hemmesi göz üçin galplyk bilen ýasama bolmalydyr oğlum. Ýagşylyk sözüne düşündirilişli sözlüğimiz şeýle düşündiriş berýär. Ak yüreklilik bilen edilýän ýardam, rehimlilik we
jomartlyk bilen edilýän gatnaşyp oňa diş. Şeýle niyet bilen edilýän ýagşylyk ýerde ýatýan nälir? Siz başarsaňyz ýamanlyk eden adama da ýagşylyk etjek boluň. Sebäbi pederlenmez. Ýagşylyga ýagşylyk her kişiniň işidir, ýamanlyga ýagşylyk her kişiniň işidir diýipdirler. Durmuşda her kişi bolmaga çalyşyň. Öz ýagşylyk eden pursadyňyzda da soňam şol işiňiz üçin lezzet aljaňyzy unutmaň. Halkymyzda daş bilen urany, aş bilen ur diýen pähmem bardyr. Şo pähme uysaňyz, täze dost gazanarsyňyz. Ýagşylyk etmek bilen baglanyşykly ýene bir berjek pendim, hiç şu wagt eden ýagşylygyňyzy diliňizde almaň, madamlamaň. Eger diliňizde alsaňyz, onna biwez adam molluňyz bolar. Mollu mawtmuly olur ýallar hakynda. Şeýle diýe. Näge mertlik etse adam biwezi her meclisde yüz yol tile getirmiş. Biwez tözüniň size de häzirki ýaşlara düşnüksiz bolmagy ihtimallar. Düşünürüşli sözlük oňa şeýle düşünürüş berýär. Wejib bolmadyk, weşsiz, bolgusuz, uğursuz, biderek adam. Oğlum, men size ýene de käbir zatlar matlagat bermekçi bolýyn. Ýöne siz meni gaty oňukçullukda bir aýplaýma görüň. Bihayalyk, edepsizlik. Adamlaň gowurýan häsiýetlerinden nälerle bolýyn, ýöne aşa ýewralyk bilen şenden aşa utanjaňlygam etmäge görüň. Bir iki häsiýetiňem size köp ýerde ýanynyň degmegi gaty mümkindir. Sebäbi ol ikisi adamyň sussuny basýar. Diýäýmer zadyn diýdirmän goýýar. İşte de, durmuşda da, olya beýlek çekişmelerde, ýygnaklarda diýjek aýtjak pikirini aýtmagyny kynlaşdyrýar. Şoň netijesinde de siz barada adamlarda näme dogry pikiriň döremegine sebäp bolup biler. Siziň ukuyubyňyza, zehiniňize, iş başarjanlygyňyza baha berilenne näme dogry netije gelinmegine getirip biler. Oğlum, siziň käbiriňizde de çağılaňyzda da şu häsiýet bolanlygy üçin ýatlady otyr. Innik maslahatym, utanjaň, ýygyra, dymma bolmajak bolup çakdan aşa köp gürlemäge de enni gitmäň. Ata-babalarymyň döreden nakyllaram, danalaram, mawtmuly atamyzam az sözlü bolmagy ünneýärler. Olaň käbirini ýatladyn. Nakyllar az gürle, ud gürle. Gepiň azy ýagşy, aşyň dudy. Köp bil az sözlü, köp sözüň azy ýagşy, az sözüň udy ýagşy. Mawtmuly pragy. Az ýigil, az ýatgyl, sözüň az etgil, ne var manasyz söz uzamak bilen. Aklyň bolsa märekede az sözlü, köp söz seni il içinde har eyler. Men her içinde salgılanyan eserim Kowsnamada az gürlemek hakda şeýle diýilýär. Haýsy hünäriň eýesi bolsaňam ýerini bilip gürlemek öwrenigin. Yersiz ýere diýilen söz her näçe odan bolsa da soň tor geler. Peýdasy sözlerden gaça durgun. Çünkü peýdasy sözlerden hemişe ziyan geler. Yalan kakyan, dürs açmayan sözler aýdylmasa has gowdur. Dana kişiler sözü şeraba meňdedipdirler. Ol adamy hem met edip, hem meslikden açyp bilýär. Ine şu nesihatlary berja etseňiz ýüdüňiz godarmaz, az ýalyň şartyňyz.
dost kazanmak ve dostu vefalı olmak hakkında. Sağa at takmak ve olon terbiyesi hakkında. Bu edeki pendimiz ancak kayın mesele hakta, dostluk hakta, dost kazanmak hakta, dostu vefalılık hakta. Bu pendi nämeden başlap, nämede oturjağını biler ýalylar. O hakda aýdylan pehimler, danylan aýdan sözleri, her hili rawayatlar, hikayetler, şahirlemeden getiren tımsallary sanardan kän. Onu da varsynan şüküreýin, başardığımdan pikirlenmi çuğdamlap, size käbir zatlar aýtmaga çalşaýyn. Dostluk hakdaky gurrunmyzy Muhammed Peygamberiň hadislerinden başlaýyn. Bu hadisler musulmanlar üçin ahlak kodeks bolup hyzmat edýär. Onu şeýle diýilýär. Haýsy bir kişi owadaky dostuny görmäge ýola düşdi. Taňry oň ýoluny bir periştäni gaýym edip goýýar. O ýola uçdan nire barýaň diýip soraýar. Ol ine şu owadaky dostumy görmäge barýan diýip jogap berýär. Ýene soraýar. Saňa oň bir peýda eden ýer barmy? Ol ýok, ýöne men ony Taňry ýoluny dost tutýan diýip jogap berýär. Şonu perişte men saňa Taňry tarapyndan iýilşdirin. Sen dostuňy näçe ýagşy görseň, Taňram seni şonça ýagşy görür diýen sözi saňa aýtmagy geldim diýär. Diýmek dostuň bilen ýagşy görüşmek farz sünnetliň hatarynda durýar. Halkymyzda ýigidi dostundan tana diýen pehim bardyr. Onun başga da dünýä halklarynyň köpsünde dostun kimdigini aýt, men sen nähili adamdan aýdaýyn diýen nakıl bar. Bu pehimler asyrlar boýy toplanyp, elekden geçirilip gelinen netije. Olar dostlugyň ägir zatdygyndan habar berýär. Diýmek size baha kesenlerine, sizin näjura adamdyňyzy kesgitlänlerinden dostuňyzyň üssü bilen anyklanýanlygynyň alamaty. Durmuşda dostu doňup bolmaýanlygym hakykat. Şahat günüňde şatlygyny paýlaşmaga, gaýyly gussal günüňde olary eýsmäge, ýekesräp içiň hümledip oturmazlyk üçinem dost gerekdir. Hikayet. Bir ýaşuly oğlunun näçerek dostunyň bardygyny sorapdyr. Oğlu uly guwunç hem buýtonç bilen dostunyň örän köpdigi bilen öwünmek isläpdir. Kakasy agşamlyk oğlu bilen dostlarynyň mehmançylyga gidermenligini aýdypdyr. Kakasy oğluny bildirmän bir goýuny öldürip, oň etini halta salyp goýupdyr. Agşam mol berenne olon her sybyr ata minip ýola düşüpdirler. Kakasy goýunyň etini böktürgüsine alypdyr. Böktürgü atyň eriniň sırtyna daňylýan ýük. Olar az ýüräp, köp ýüräp oğlunyň dostlarynyň biriniň öýüne barypdyrlar. Dostu olary mehr bilen garşylapdyr. Atdan düşmegi teklip edipdir. Kakasy ýüzüni gözüni asyp durşuny düşdügeme boljakly weli. Ýöne dostuňyz bir hata iş edipdir. Ol ýaňrak biri bilen seni men edipdir de, onu bıçaklap öldüräpdir. Men atymyň böktürgüsinde şo öldüren adamyň jesedi bolmaly. Şonu ýerlemäge kömek etseňiz diýip geldik diýipdir. Dostu örgökden gelip beýle işe baş goşup bilmejegini aýdyp, öýlerine tarap ýumlugaýypdyr.
Bu ahwalat oğlunun ikinci, üçüncü, dördüncü dostu bilenem aytalanıptır. Kakası oğluna yüzlenip, "Oğlum, mene dostum kennip öwünü biljek däl. Men o dünya, bu dünya yekece dostum bolmaly. Inni on kada barıp göreli. On nähil kabul etjegini barammysan göreriz. Bir bağıtı synap görelip ýollaryny dowam ettiripdirler. Olar daňa oloy kakasynyň dostunun kabarypdyrlar. Ol bulary yitirip tapan ýaly garşylapdyr. Kakasy öz dostuna da şo ýagdaýy duýdurypdyr. Dosty, "Hany entek düşleň, ulak ýoldan gelipsiňiz. Şaý suwçyň. O zatlaňam bir alazy eder" diýipdirdi. Olar öýe salyp, öýüň ortasyndan çukur gazmaga başlajak bolanyny, kakasy hiç hili jesediň ýokdugyny, atyň böktürgüsine kiň goýunnugyny, bu zatlary oğlunyň dostlaryny synamak üçin edenligini aýdypdyr. Şeýdibem oğlunyň dostlary ilkinji synagdan geçip bilmän galy beripdirler. Şu hikayatyň netijesi dostun ýanky ýaly ýagdaýa düşenligine de el kömegini edebilmeseňem dil kömegini berjek bolmaly. Akylly başly maslahatyny bir gaýgyrmaly. Çykalga tapmaga kömek etjek bolmaly. Daha bolmasa duýgudaşlyk bir edip galmaly. Dostuňyz hakyny alad edip durmagy unutmaň. Eger şeýseňiz, olam sen hakda alad eder. Oň bilen gatnaşygyň hemişelik bolsa gowdur. Durmuşdur. Mardy gelli bir wezipe çekiläýseňiz, öňkü dostluğuňyzy unutmaň. Bu meselede nakyllanmaz şeýle maslahat berýär. Dostun könüsi ýagşy, donuň täzesi. Birden tersine bolaýsa, ýagny siziň dostuňyz bir ulurak wezipäni eýlese ondan ätmelli soraýmaňyz mümkin. Bu da bolup biläjek ahwalatdyr. Bu ahwalat ýagny ulurak bir wezipe köpler üçin hakyky synag daşıýar bir adam bolup biler. Ebebi wezipe diýsem kudratly zatdyr. Ol köpleri üýtgedip bilýändir. Muny durmuş tejribämde göre gelýändir. Şonu da öňkü gatnaşyňyz edip, eger dostuňyzyň size bolan garaýşy azajyk üýtgedigi, onu sizem gatnaşyňyzy kemeltmek bilen boluberiň. Durmuşyň bir öwrüminde şo dostuňyz öz ýalňyşyna düşüner, durmuş diýilýän çarşyrymly hengam. Siziň gatnaşyňyza öz düze düşlerini giyirder. Muman dostluk meselesinde wezipe kowalaşmasaňyz gowy. İla arasynda eşegem öz deňini gaşar diýen pehim bardyr. Şo pehimlerden uğralsaňyz ýalňyşmarsyňyz. Başarsaňyz dostuňyza ýagşylyk etjek boluň. Mawtymula tamyryň daş döker diýen goşgutyny şeýle tetirleri bar. Bilgil uzak gitmez aýy dostlugy, gahry gelse depäň üzüri daş döker. Bu tetirleň aňyrsynda bir hikayat bar. Bir adam aýy bilen dostlaşypdyr. Olar dağa gedelenje gidipdirler. Dağda bir ulu ağacın kölegesinde deyin zalmağa oturýarlar. Aýyň dosty ýa-da urak bolansoň şo kölegede erkelipdir welin. Bir sinek oň dostunyň ýüzüne konup bizar peteňini çykarypdyr. Aýy sinek kowjak bolup her zat edip görüpdir, halis bolmandyr. Ahire aýyň gahary gelip kapdalyna ýatan ullokan daş bilen sinek urup durdy. Dostunyň kellesini mınjyradypdyr. Oň dostuna etjek bolan ýagşylygy ýamanlyga öwrilipdir. Diýmek, ýagşylyk etmegiňem uğru bar. Ýagşylyk etjek bolup aşa gidibermelem däldir. Eger etjek ýagşylygyňyz gödöklük, suwjukluk derejesine barmasyn,
Gürrüň aýy we oň dostluk hakyna baran soň aýy bilen bagly ýene bir riwayaty tymsaly getirmek makul bildim. Bu riwayat sizin okuw kitaplaryňyzda da getirilýändir. Ony öňem telim gedek dinläntiňizle weli garaz şuurruň bilen adadyk bagly bolan soň ýene bir gedek gaýtalamak diýan etmedim diýen. Iki dost tokoya gidipdir. Olon biriniň tüpeňi bar eken. Birdenem öňlerinden aý çykypdyr. Olon tüpeňlisi gorkup agaza çykypdyr. Beýleksi aýyň öle adama degmeýänligini bilip ýüdüň düşüp demdi üstüde ýatyberipdir. Aýy gelşine onu isgaşdyryp öz uğruna geçip gidiberipdir. Aýy epesle arana çandan soň agaçdaky düşüp gülmäge başlapdyr. Her dost, aýy sen kuloňa nämeler diýdi diýip sorapdyr. Yollaşy. Hoply ýagdaýda yollaşyny ýeke goýanlar erwede adamlardyr diýdi diýip jogap beripdir. Elçilikde dostlary iki topara bölýärler. Birincisi baş dosty, ikincisi aş dosty. Siziň hem dostluğuňyzyň arasynda aş dostunyň bolmagy gaty ähtimallyr oğlum. Aş dostlaryny dost hasaplap bolmaz. Olar siziň dostuňyz däl, aşyňyzyň dostlarydyr. Koğusnamadan bir tymsal. İskenlerden sorapdyrlar. Az wagtyň içinde beýle uly baýlyga nädip ýetdiň? Ol şeýle jogap beripdir. Düşmanlamy hoş söz bilen dep etdim. Dostlumy alada bilen gurşap aldım. Dostluk hakyna başga da bir giden gepiň başyna agyrdyp bolardylar welin. Başta belleşime diýaly. Dostluk hakynaky gurrungy pentler nämeden maşlap, nämeden guturjagyny biler ýalylar. Öňüm köp sözüň azy ýagşy, az sözüň uzy ýagşy nakylyny getiripdik. Şo nakyla uyup bu gurrun müdede nokot goýaýsam diýen. Beýik magtmula gulak asalyň. Ol paş eder seni goşgusyna şeýle diýe. Gadyrdan dostsuňdan ýüzüň öwürme. Barsaň depesine täz eder seni. Oğlum, şo depesine täz edip biljek dostluňyzy hakyky dost saýyň. Olary hormatlaň, olaň sarpasyny saklaň. İkinci pent. Çağalaňyzy terbiýelemek hakyna. Öňkü ennigimide eýerip akylyň pentleň öýjügi koğusnama ýüzleneliň. Onu şeýle diýilýär. Enerim, ýadyňda bolsun. Allah'ım sana oğul verse, odaly bilen oňa gowy at goýgun. Çünki bi atalan wezipeleriniň meridir. Perzentliňem atenäň öňünde bir näçe borçlarynyň bolşýary, atenäň hem perzentleri bilen baglanyşykly ençeme borçlar bardyr. Alam terbiýe vermek, durmuşyň sarkannakly ýollaryna goýberen ýalňyşlaryny düşündirmek we ýene wezipeler. Ana, şo köp sanly wezipeleň içinde iň esasysy, ilkincisi gowy hat goýmak. Ol entek kijijikkä ağa gara düşünmänkä öz adyna kän bir ünsem merip durasy ýokla welin bir neme ulolandan soň öz adyndan utanmaýar bolmalydyr. Elçilikde käbir maşgalada arm edip çağalaryna tilki, kürre, eşek, güjük italmaýar atlarym dakýalar. Bir kijijik waka ýadyma düşýär. Kürre fatly bir wezipele eşek kula atly adamdan arda düşüpdir. Olon ardasyny okap oturşyny arasynda ýylgyrypdyr. Oň ýanyndaky Kürräýefden näme üçin ýylgyranlygynyň sebäbini soranyna
Ay hiçle. Ine ejemden arda gelipdir. Şoňa ýylgyrýan diýip jogap beripdir. Men italmada atly bir ýollaşymyň ýigit çykandan soň degişli idaralara arda berip öz adynyň it bölegini aýyrdyp ýürendigini bilýän. Şeýle wakalaň bolmazlygy üçin başda at goýmak meseletini akylly başly çemeleşseňiz, sizden hoşamat bolar. At adamyň ömürlük ýollaşy. Onu köýnek çalşan ýaly günne naşy üýtgedip bolmaýar. At goýmak meselesini gaty bir modada kowalaşmalylar oğlum. Ýogsa bir klasyň içinde 5 tane batyryň, 5 tane mekanyň, 5 tane şatlygyň, 5 tane şöhratyň bolaýmagam gaty mümkindir. Ýaşgarlar şatlygam, şöhratam, mekanam bolman nurmaz. Çağalar wagt gelip ilagasy bolup ýetişmeli adamlar. Şonu olara şatlyga, şöhrataga, mekanaga diýip bildinerler. Şol atlaň ýydynyň aga sözi bir hili gelişmejek ýaly bolup dur göwnüme. 1961-nji ýylyň 12-nji aprelinden soň Orsiýetde bolan oglanlaryň tasgalla ýarsy Ýuro bolupdyr. İlkinji kosmonawt Ýuri Gagarynyň hormatyna. Halkymyzda ne gözel atlar bar. Çağalaňyza at goýaňyzda şolaň iň gowlaryny saýlamagy başaryň. Siziň beriňiziň haýsy at gowy diýip soraýmaňyz mümkin. Bu soraga bir söz bilen plan at gowy diýip jogap bermek kyn. Ýöne men pikirimçe sada gaýsy atlar has gowy ýaly. Edil şu soraw Muhammed Peýgambere de beripdirler. Muhammed Peýgamber bu soraga iň gowy atlar Abdullah bilen Abdurrahman diýip jogap beripdir. Muhammed Peýgamberiň Abdullah adyny birinji orunna iň ýakymly, iň gowy, iň oduny atlaň hataryna goýmagynyň esasy sebäbi olat on kakasynyň ady bolanlygy üçindir diýip pikir edýän. Çağalara dakylýan atlar on haýsy milleti degişlidigini aňlatsa ýagşy. Dilegelli bilegelli pähimle eýerip 30-njy ýyllarda intelligensiýanyň ýerkräk wekilleri moda kowalaşyp şo döwre laýyk hasap edip öz çağalaryna syýasy wakalar bilen baglanyşykly Karl hem Lenin, Marlen Marx hem Lenin, Stalkon, Stalin konstitusiýasy, Mels, Marx, Engels, Lenin, Stalin. Edisa, eta девочка имени Сталина. Kim, Kommunistički international молодежи. Kolhoz, savhoz, saylaw ýaly atlar daqtyrlar. Bu atlarda millilikden nam nişan ýokdugy köre hasa. Mehriban oğlum, çağalaňyza at goýaňyzda ýankyýaly geň taňlyklardan daşyrak dursaňyz kim bolmaz. Atene hökmünde siziň inniki wezipeňiz çağalaňyza hünär öwretmek. Siziň çağalaňyza uğruňyzy dowam etdirse, onu oňa ýetes zat ýok. Siz öz hünäriňizi perzentliňize miras goýup gitmelisiňiz. Çağı üçün baýlykdan hem mal mülkden hem artyk gerek zat hünärdir. Kowsnamada şeýle hekayet getirilýär. Bir padşahyň ogly ýaşlykda öz köşklerini demirçi ustalaň kılıç, bıçak, üdeňi, uyan we başga zatlar ýasaýyşlaryny görýän eken. Hemişe demirçiliň ýanyndan aýrylman olaň edýän işlerini üns berip teýinleýän eken. Şeýde de ol şo hünäri öwrenen eken. Rumda çäresiz galan ol Rum demirçilerine men bu hünär bilýän diýipdir. Onu talaban edip alypdyrlar. Ol şo ýerden gaýdýança hiç zada mätäs bolman güderany demirçilik bilen geçiripdir. Watanyna gaýdyp gelenden soň bolsa
hiç bir atlı adam öz perdendine hünär öwretmekden utanmasyn. Çünkü güýç kuwatyň derde yaramayan halatlary az bolanok. Şeýle ýagdaýda bolsa diňe kesbi kärdir, hünäriň peýdasy diýýär diýipdir. Her bir öwrenilen hünäriň ýerde geçti himayet diýýändir. Diýmek, sizem öwrenip bolajak zatlaryň baryny çağalaňyzy öwretjek bolun. Ahir bir ýerde oň peýdasy bolar. Atababalamaz ýigide müňdürli hünärem azdyr diýip ýöneligi aýdan nälerler. Ýene-de nakyllarda hünäri öwrenni ýigren. Hünärli ul muradyna ýeter diýilýändir. Şu nakyllardan çen tutup ýaşajak bolun. Oğlum, sağlaňyza alym bilim bermek hakyna da alad etmelisiňiz. Bilimli bolmak üçin hökman universitet uturmaly diýip düşünäýmän. Durmuş atlan bir universitet bardyr. Ol universitet adamlaryň kalbynyňky artyk duruýan zatlaryny gowdadyp, kemtirräk duruýan ýerlerini doldurup bilmäge ukyplydyr. Ýöne oň sapaklaryndan dogry netije çykarmaga çalyşyň. Bizden öňkü ötün danalan pehim paýhasyndan uğranyň. Tymsallar amam gadalydan şeýle alymly bolmagynyň sebäbini soranlaryna ol men soramakdan çekinmedim diýip jogap beripdir. Lukman Hikimden sen bu akıl paýhasy kimden öwrendiň diýip soranlaryna ol körden öwrendim. Sebäbi ol inneki ätlejek ýerni taýaw bilen oňat barlaman ätlänok diýip jogap beripdir. Diňe bilim almak entek ýeterlik däldir. Şu alan bilimleňiz durmuşda peýdalanmaga maşarmalysyňyz. Günnoruň beýik akyllary Pars şahyry Sagdy bilimni durmuşda peýdalanyp bilmeýän adamlar barada şeýle pikirde. Kimde kim bilim alyp şonom durmuşda peýdalanyp bilmese, ol adam yer sürüp tohum tepmeýän daýhana sarymdaşdyr. Edil şeýle pikir beýik magtumulyň pederi, öz döwrüniň beýik akyllary hem alymy Döwlet Mämmed Azadyň garrymy bolan Wagzadat eserinde de bar. Ol alymlary iki topara bölýär. Almak halwy we almar ebni. Döwlet Mämmed öz döwrüniň alymlaryndan öz alymlaryna amal edip ony halka öwretmek haýyş edýär. Ol hakyky alim diýip alymyny halka öwredýän alymlara düşünýär. Olara uly hormat goýýar. Azady alimlaň ikinji toparyny ýagny alymyny halka öwretmeýän, onu halkdan gidileýänleri pisleýär. Halkyň öňünde masgaralaýar. Olary akmak, nadan, sowatsız adamlar bilen deňeşdirýär. Bes amalsyz alim oşar jahila. Nefhi etmez alımdan hergiz ile. Menem durmuş atly universitetiň şu öwredinje zatlaryny size ýaşlara pendetmesem, ondan meňem şu tohum sepmeýän daýhana meňdedigim bolardy. Diýmek siz bilim almak hakyna da madama alad etmelisiňiz. Sebäbi bilimsiz adamlar danalanmaz, gözlü körleri meňdedipdirler. Ine şu alan bilimleňizi ýylgyn bilen, çağalaňyz bilen paýlaşmagy hiç haçan unutmaň. Mehman çağırmak we mehmançylykda bolmagyň düdüginleri hakyna. Mal döwlet toplamak we ony harçlamagyň ýollary hakyna. Garrylyk, ýigitlik hakyna.
Ollum. Edidi yaşlar. Bu edekki söhbetimiz mehman kabul etmek hem mehmançylykda bolmak hakda. Sizin käbiriňiziň ay kakamydan halis ownap ýörüý diýen. Mehmanlar da geleri gider diýip pikir etmeňiz mümkindir. Eger şeýle pikirde bolsaňyz onu o pikiriňizden elçeke weriň. Mehman kabul etmek hem mehmançylykda bolmagam öz başyna kiçiräk bir sunwatdyr. Oňam öz kada kanunlary düzgün tertip bolýanlar. Onu berja etmek yeňil ýel paýyş däldir. Küllü günne orada ikrar edilen kowsnamaň awtory key kowsa ýüzleneliň. Ol şeýle diýe. Her gün mehman çağırjak bolup adara galmagan. Çünki her gün mehmany göwün niýen kabul edip bilmersiň. Ol sözüni dowam edip şeýle diýe. Ayda näçe gezek mehman çağırıp biljekdiň öňünden oýlangyň. Eger 3 gezek çağırıp biljek bolsaň, 1 gezek çağırıp mehmana 3 gezekde etjek hyzmatyny 1 gezekde etgin. Keýkows ýaly barjamly adamlaram aýda 3 gezege derek 1 gezek mehman çağırmagy ünleýän bolsalar, onu mehman çağırmagyň nähil jogapkärli zatda öz-özünden düşünüklidir. Şoň üçin oğlum, sizem günne aşa mehman çağırjak bolup durmaň. Oňa derek käwat çağırın bolen, ýöne kim hyzmat bolmajak boluň. Mehman kabul edeňizde oň ilkinji şerti güler ýüz bilen hoş sözdür. Ata-babalarymyz buğdoý nanyň bolmasa buğdoý sözüň ýokmudy diýýändir. Maltmula tamydam dinleýijilerine şeýle matlagat berýär. Gelen aş diýip gelmez, turşutmagyl ýüz, nana mätäş däldir, söze mehmandyr. Halkymyzyň mehman ataňdan uly diýen nakylam bar. Bu nakyl mehmana goýulmaly, edilmeli hormatyň ören jogapkärlidiginden habar berýär. Inni özüňiz mehmançylyga baraňyzda nähil edep tertip saklamak barada da adadyk gurrun edeliň. Ýene de nakla gulak asalyň. Mehman öýetiniň guly. Şeýle bolsa onda siz mehman baran ýeriňizde şo öýüň düzgün tertibine laýyrak boljak boluň. Öz öýüňizdäki anjyklygyňyzdan el çekmeli bolsuňyz. Maňa o zat ýaraýa, maňa bu zat yaramaýa diýen ýaly näz kereşmeleňizi ýanyňyz bilen äkitmejek boluň. Öýesi onsuzam mehmanlar hakda alada bar nedýändir. Siziň anjyk häsiýetiňiz mehman çağırýan üçin goşmaça ýük bolaýmasyn. Öten geçenlenmediň baryn beren uýalmaz diýen gurrunam bar. Şeýle bolsa, onu şo edilýän hyzmata kaýyl bolaýmalsyňyz. Öz ýurduňyzda mehmançylykda bolanyňyzda garaz ullukan ýalňyşlyk göýberip durasyňyz ýok. Bardy gelli näme tanış ýurtlarda da mehmançylykda bolmak meýesser etse, onu şo ýurduň düzgün tertibinden adadyk habarly boljak boluň. Şeýle bolanda asrynlyk bilen şuda ýalt-ýult etmändirek töwereňize ser salyp görüň. Yerli halkyň wekilleriniň hereketine görärek hereket etseňiz ýalňyşmarsyňyz. 50-nji ýyllarda taşar ýurtlar bilen ara gatnaşygyň ýaňrak ýoly goýulyp uran uçurlaryna bir ýollaşymyz gaýry ýurtda bir kabul edişlikde düşen ýagdaýyny göýberen hatasyny gynanyp gurrun beren ýadymda galypdyr. Ol şo gezek bir delegasiýaň sastawyna Hindistanyň bolupdyr. Delegasiýany güni bilen deliň gözel, ajaýyp ýerlerine aýlapdyrlar. Türkmenistan ysdyrla bolen ýöne Hindistanyň çyýgly ysdy howasy olar haly surnuk durupdyr. Şo gezilen jedip ýörüşlerini agşama bolay olar kabul ediljek mehmanhanalarynyň restoranına alyp gelipdirler. Ine de şalan köşkünü ýada salyp duran restoranyň zaly.
Stolun üstünde kuşun tüydünden başka näme diýseň bar. Her hili naharlar ýerimiş, dürli reňkdäki, dürli möçberdäki, gadalla akly çüýşeler, ululu kiçili tarelkalar, sağında solunda gödüň gamaşdyryp barýan kagadylara dolanyňy preborlar, her kimin oturjak ýerine şakäselerini meňdeş gaplarda, gadagyldyrak reňkdäki suw, yollaşym günü bilenem yssyk howada gezip hali siýadan soň ýanky gapdaky gazygylt reňkli suwy şodurşyny başyna çekipdir. Soň töweregine seretse, mehmanlar şo suwa ellerini sokup ellerini ýuwup oturan eken. Ol goýberen hatasyna düşünüp bir hili bolup oturupdyr. Ol innehe ýalňyşmar nip içini gepledi oturka, şo kabul edişlikde ýene bir säwlik göýbersen etjek. Kabul edişligiň soňuna edil şo gaplarda şol reňkdäki suwy getirip goýupdyrlar. Ol bu gezek öňkü ýalňyşyny düdedörnýän niýet bilen şo gaba elini sokup elini ýuwmaga başlapdyr. Onku bu gezegem tersine bolupdyr. Soňky getirilen suw içme üçin merleýän eken. Bir kabul edişlikde iki ýalňyş. Bu zatlar gaýry ýurtlarda kabul edilen medeniýetleri bilmedlikden göýberilýän hatalar. Şuň ýaly bolanyny azajyk sabyrly bolaýmalydyr. Töwereňizde göz aýlap, yerli halkyň wekilleriniň hereketlerini synlasaňyz, ýanky ýaly ýalňyşlyklara, hatalara ýol bermersiňiz. Ýöne daşary ýurtlaryň kabul edişliklerine bolmak nesip edäýse, garaz bir säwlik däýmesin diýip özüňi hetden aşada galagoply dartgynlalyp barmajak bolmalydyr. Adatdan daşary sere saplylygyň tersine bolup, başga bir ýalňyşlyga alyp baraýmasam bardyr. Özüňizi erkinrek, arkaýynrak alyp barmaga ennig ediniň. Gereginden artyk ýalp-ýultlugam gowy häsiýetdädir. O häsiýetiňem oturanlaryň köpsüniň size aýratyn üns bermegine sebäp bolaýmagy gaty mümkindir. Dilegelli bilegelli diýilşi ýaly, Hataylılardaky kabul edilen bir etiketi ýatladaýyn. Yer ala ýurdala diýilenler-de, her halkyň özü boluşly, başgalara meňdemeýän däp destury bolýar. Hataylılaram kabul edişlikde dürlü tagamlaryň oňlar çosunu taýýarlaýarlar. Akşamyň zemleýici protodunna mehmanlara adaty suwda gaýnadylan tüw berýärler. Eger mehmanlar şo tüwdenem iýip başladyklary, öýeleri täzeden biş düşüň uğruna çykyp başlamaly bolýarlar. Eger ýanky tüwden hiç kim iýmese, onu Hudaýa şükür mehmanlamyda naharlardan gereklerini edinipdirler. Inni arkaýyn çaýa geçdegen bolar diýip çaý berip başlaýarlar. Iň soňundan berilýän tüwü sine üçin edilýän etiket bolup hyzmat edýär. Şeýle geň taňlyklardan azda känne habarly bolsaňyz gowy. Ine mehmançylykda bolmagyň şular ýaly gizlin tilsimleri bar. Mehmançylykda bolmak hakynda keýkogsuň sargytlarynyň käbi ýerini ýatladaýyn. Olar berjaý etjek boluň. Sen her kişi mehman boluja bolmagyň bir adyňa awraýyňa ysnap getirir. Şerabişden içgin welin ýöne serhoş bolmagyň, özüňi bihaýa alyp barmagyň, ýylyň tabagyna käsesine göz dikmegin, mehmançylykdan gaýdyp gelýärkäň serhoşlugyňy bilmesinler. Şuda mes bolaýyn diýseň, öz öýüňde mes bolgun. Şu sargytlar berjaý etseňiz, ýüzüňiz gylarmaz. Deň doşlaryň ýanyna awraýly bolarsyňyz oglum. Mehmançylykda bolmak bilen baglanyşykly ýene bir kijijik matlagat. Baran ýerinde gereginden artyk köp oturmaň. Her kadadyň çeni çaky ýaşydyr. Tababalanmadan
doyan yerinde dokluğunu sindirme gurrunun bardygyny unutmaň. Oň manysy baran ýeriňizde köp oturmaly läliligidir. Size ediljek kezzet hormat paýawla berenne turmak hakda pikir etmelisiňiz. Mehmançylykda köp oturýan kişilere bir hikaýaty ýatlatmakçy bolýan. Hikayat. Öňün biri tanışynyň ka mehmançylyga barypdyr. Mehman turar ýerde turmandan soň öýesi daşşykyp gelipdir-de, "Be, ýagyş ýagyp başlapdyr" diýen. Bu urruňa mehman kän bir piti wada etmän, gaýtam içiňi ýakaýyn diýen ýary. Ýagyş ýagýan bolsa onu gaýdyp bolmaz diýip entekler oturmakçy bolýanyny ýaňladypdyr. Öýesi esli wagtdan soň ýene-de daşşykyp gelişine ýagyşa goýupdyr diýip gelýär. Bu edegem öýesiniň hyýaly başa barmandyr. Ýürege düşen mehman oň bu habaryndan beperway kabul etişine öňküdenem has mojugurak jogap beripdir. Ýagyş goýan bolsa onu gorkup oturasy iş ýok. Arkaýyny ýyjy oturaly. O günne ona aşa duşu bolmalyk diýip çylkasyzlyk edipdir. Öýesi çykkansa ýagdaýda galypdyr. Mehmançylykda gereginden artyk köp oturmak özüň ýigrenlermekligi alyp barýanlar oğullum. Şahyr delile kulak goýalyň, ol şeýle diýär. Özüni ýigrenler köp ýatan mehman. Baran ýeriňizde özüňizi ýigrenlermejek boluň oğullum. Baralym. Men size inniki berjek pendim mal döwlet toplamak hakynda. Öz günüňizi ranyňyzy ýylleňinde görjek bolsaňyz, kimdir birini el garama bolmajak bolsaňyz, onu aza känne maýa toplamak hakynda da alad etmelisiňiz. Bir neme baýlyk toplasaňyz hordar bolmarsyňyz. Deň duşlaňyzyň ýanynda diliňiz gysga bolmaz. Şahyrlanmaz garyplyk ýararly ýanyp pişik geçipdirler. Şahyr öwe tagan kätibden bir went goşuy. Garyplyk bir bela, käýdir jany. Deňi duşdan aýra salar merdany. Ýoklukda kim bolsa suprodan nany. Goçyt gam çeker mydama begler. Mydama gam çekip ýörmeli bolmazlyk. Deň duşuňyzdan aýra düşmezligi üçin. Beläňizde bir neme goruňyz bolsa ýaxşy. Ýene de delil şahyry ýüzlenýän. Oňam günüňiz ran bol telkilikde geçmändir. Olam durmuşdan hal ýagdaýdan deýrenip geçen şahyrlaň biri. Ünslerim malsyz mertler köp hor eder başyny. Mehman gelse gaýra ýaşar ýaşyny. Edebilmez köňlü halan işini. Gorgulu harjasy pulu bolmasa. Biziň edebiýatymyzda garyplygyň simboluna öwrülen Mehmet Göli kemine de deýrenip geçipdir. Günne müň usamar, yüz elem bilen derdimiň baryndan beter garyplyk. Şahyryň derdi özüne yeterlik. Ýöne şolaň içinde iň eýmenji, iň aýylganjy garyplyk. Şoň üçin edinenje emläňizi sarpaly saklamaga çalyşyň. Sağa sola karşılap ýörmejek boluň. Zady saklamagyň edinmekden kynlygyny unutmaň. Ýörgonyňyza görä aýagy dostsyňyz ýalňyşmarsyňyz oğullum. Öňem bir gargan gaz ýüreýişini etjek bolup
çatı ýazaýypdyr diýip könelenmediň bir gurruňy bar. Bu gurruňyň manysy öz ýagdaýyna görä hereket etmeliligdir. Çykdaýjyňyz girdiýjiňi de görärek bolsun. Plan kes maşine edinni, plan kes jaý salynny, plan kes uly toý tutdy diýip sizin berge borja batyp baska galyp bermeliňiz. O zatlary etmek üçin öňe bilen maýa toplamak hakda ala desseňiz kem bolmaz. Mal döwlet toplamak üçin öňe bilen hökman zähmet çekilmelidir. Sebäbi her bir zadyň zähmetden emele gelýändigini unutmaň. Mal döwlet toplamagyň ganym düşmany ýaltalykdyr oglum. Men häli şinni salgylanýan kowsnamamam. Ýaltalygy betbagtlygyň şägirdi hataplaýar. Baýlyk toplamakda kimdir biriniň goýol sen dogalyň bolsun, goýol sen dostuň bolsun, kömegine göz dikmäň. Şanyňyz sagka, güýç gaýratyňyz barka, diňe şoňa daýanyň. Öz zähmetiňiz bilen gazanan baýlygyňyzyň gadyry apaýrydyr. Hekayet. Öňüm bir iki dogan ýaşap geçipdir. Olaň biri barjamly, mally, garaly, döwletli. Meýleksi ýer urup ýerde galan ýarlykly garyp bolupdyr. Olaň barjamlysy ýylyň munyň iýgençine çydaman, oňa da urbalyk bolsun diýip wagt insine bäş duruşdur mal, azowlyk pul içilýär eken. Garybinsi eline şol atlar düşdi. Deňdoşlaryny çagyryp şagal meslegini diýän eken. Şeýdibem ertesi ýene de şo öňküje garyp gününe al berýän eken. Agasy onu bu ýol bilen garyplykdan alyp çykyp bolmajagyny bilip başga ýol agtaryp başlaýar. Ahyram 10 günde aşa gatnaýan ýolunyň urunynaky köprüýüň üstüne bir ýalyga dügüp epesli pul goýup görýär. Şeýsem bu baýlygy maňa Hudaý berdi. Men bu baýlygy aýap saklaýyn. Ondan özüme bir neme urbalyk edineýin. Şeýdibem garyplykdan, mätäşlikden, horhomsulukdan dynaýyn diýen pikirin kellesine geläýmegi mümkindir diýen niýet bilen agasynyň kelle döwüp oýlanyp tapandady. Ine köprä olaýla berenne insiniň kellesine bir pikir gelýär. Diýe. Şu köpürden körler mä geçýändir diýe. Olar nädip geçibilýärkäler. Hani menem gözüm dank geçip göreýinle diýip urtut jübütünden kirlije ýalygyny çykaryp gözüni daňmaga başlaýar. Şo gözüniň daňalygylygyna köpürden geçip gidýär. Ýalyga döwlen pulum öňküje ýerine galy berýär. Inisi sagaman köpürden geçenden soň agasy bukulup yatan ýerinden böküp turup düğünçöwünü alyp öýe gidýär. Hekayetden gelip çykýan netije. Mal mülkü, baýlygy, döwleti başga bir ýeriniň kömegi bilen edinip bolmaýar. Onu diňe öz päk, halal zähmetiň bilen gazanjak bolmaly. Gazananja zadyňyzyň gadyryny bilip, onu tawşytlyja harşylamagy başarmagam. Emlak toplamagyň iň ygtybarly ýoludygyny unutmaň oglum. Inni bir kagaz gurrun yigitlik hem garrylyk hakynda. Yigitlik hem garrylyk hem yigitlik. Bu iki kategoriýa bütünlüğü gapma garşy polislarda yerleşýän kategoriýalaryň hataryna girýär. Yigitlik energiýaň, güýjüň, kuwatyň joşdurýan pursady. Garrylyk ömrüň paýawlap, güýjüň, kuwatyň gaçyp başlaýan pursady. Beýik mawtymly bu pursatlary obrazly meňdetmeleň üstü bilen beýan edýär. Ol yigitligi bahara, garrylygy kışa meňdetýär.
Azajyk kulak goýun. Nizo kusapalar ýigitlik bilen bahar bolup geçdi bizden daşgarly. Garlyk ýetişdi müň külpet bilen meydan ýetdi hazan geldi kışgarly. Pagan eglenmez goşgutunda şeýledi ýa. Ýigitlik bir göýä baharyň pasly. Bahar senden gider, zaman eglenmez. Ömrüň şu iki pursatynda da ören, teresaply hereket etmeliňiz. Men iki pursatym baştan geçiren adam. Oň ýigitligine gören adam, innem hakarlygyň bir çetinden giren adam. Oň ikisine de alada howsala ýükü ýetipdir. Öňüm ýaşlyň aýdan gürrüň ýadymda. Çağalar kijijik kähä özleri ýatyrmadylar. Ululan soňlar, ýigit çykan soňlaram özümiz ýatyp bilemdik. Atenaň aladasyna, howsalasyna guturma ýokdur da elbetde. Edil şu aladalar, şu howsalalar erte bir gün siziň başyňyzda bardyr oğlum. Inni gürrüň näme üçin teresap bolmaly hakynda. Kadymy Grek filosofi Aristotel ýigitlik däliligiň bir görnüşidir. Şoňa görä ýigide ganygyzma diýenler diýipdir. Şo däliligi sagaman geçirmekde iş bardyr. Ýigitligiňde boýsanyp, baýranyp etmesi işleň külkülüne düşmäge görýün. Soňky tüýkülük sakal edýän nädir? Göweren hataň üçin puşman edersiň bolýan. Ondan peýda bolýan nädir? Sal saçly gojalara hormat goýun. Olaň her bir sözi, durmuş tejribesi siziň üçin görelli bolarlykdyr. Olarda öwrüner zat köpdür. Olara işiň düşäýenligine de bitmeýän galmaz. Bir akallaryň aýdan sözleri ýadymda. Aktaşly adamlar bilen iş talşsaň, bagtyňa juda gar ýagmadyk bolsa, ýumuşyň şoğuna bolar. Sebäbi ak saçly gojalaryň köpüsiniň ýüregim saçlar ýaly ak bolýar, üstüne de ýoka bolýar. Şoň üçin garlar bilen ören, sypaý bolmalydyr. Olaň düşen ýagdaýynyň üstünden gülmellädir. Kowsnamada şeýle bir hikayet getirilýär. Eşdişime görä 100 ýaşly bir garry bolupmuş. Ol iki bükülüp hatasyna söýenip barýan eken. Bir ýigit oň üstünden güljek bolup, "Şeýh, bu ýaý näçe aldyň? Menem özüme birini edinäýsem" diýän diýipdir. Koja, "Şoňa çenli ölmäni gedip berseň onu saňa muhtam mererler" diýip jogap beripdir. Muhammed peýgamberiň ýaşlara beren wesiýetlerinden birini ýatlamagy borjum hasap edýän. Ýaşlaň ýagşylary özüni uly ýaşlylar ýaly agras tutýandylar. Uly ýaşlylaň yamanlary bolsa özüni ýaş oglanlar ýaly ýeňles tutýandyrlar. Umuman agraslyk adamy bedeýän sypatlaryň içinde iň gowsudyr. Garrylykda seresap bolmaly zatlar bardyr. Ýanky hadisden görnüşi ýaly garrylyga gelişmeýän sypatlardan iň ýaman ýeňleslikdir. Inni ýigitligindäki eden oýunlaryňdan el çekmeli wagtyň gelip barýandyr. İl arasyna garry oýnasa gaý turar gürrüňem bardyr. Diýmek ýaşyňa görä hereket etmeseň gelişikli ýagdaýa, şowsuzlyga uçraýmagyň gaty mümkindir. Şoň üçin ýigitlik hokkolorundan daşdurmaly bolsaňyz. Öňem bir garry ýaşlygyny ýatlap, suwly ýapdan geçjek bolup, ýabyň ortasyna düşüp oturup bir kitapda haýsy ýaşda nähilräk ýagdaýlaň bolýanlygy barada aýdylýar. Adam
34 ýaşyna ýetýänçe her gün boyu güç gaýraty artýar. Kuwatyň gaçar 60-da 30 ýaşy ýigdiň diýe mätäji. 34-den 40 ýaşyna çenli. 40-ta akıl hem bolar adamzadyň başynda mawtymul prawy. Bir durşuny durar. Artmazam, kemelmedem. Günem orta bolanyny gün matara tarap agy buğramanka ýürüýüşin haýalladýa. Inni 40 ýaşdan 50 ýaşa çenli ol her ýyl özüni öňkü ýyl görmedik kemini görür. 60 ýaşdan 70 ýaşa çenli 70 ýaşly gardaş girmegil ýaýa okun ýola düşmez gedemek bilen niýe mawtymul prawy. Hawa 60 ýaşdan 70 ýaşa çenli her hepdede özüniň öňkü hepdede görmedik ýetmedini görür. Eger ol 80'den artık ýaşasa, onu oň derdi ediyeti sağa saýyn artar. Oğlum, mehriban oğlum, 7 ýaşlar, ynha adam ýaşynyň tide görkezip biljek oýunlar ha şeýleräkdir. Tidem şoňa görärek hereket etjek bolaberýän. Ýaşyňyz bir çene baran soň salgyma koğulaşmajak bolun. Salgym diýilýän adam näme yetdim diýende gözüňden gaýyp bolup gidýändir. Kullu musulmanyň peýgamberi Muhammed Resulullah aleyhisselam garalygyň iň oňat alamatlarynyň birem oň süýji dilliligi nedir diýipdir. Diýmek ýaşyňyz bir çene baranna diliňiz süýjese ýaşy. Bilim sowad öwrenmek hakynda arak şerapdan we beýleki neşelerden äge bolmak hakynda düşmanyňdan seresap bolmak hakynda öwgülerden hatirjim bolmak hakynda Mehriban oğlum, 7 ýaşlar, biz öňkü pentlemizde de size nesihat edäýmeli pentleňdiňe ujypsyzja böle hakda durup geçdik. Durmuş atly uçuraksız heňamyň ähli çylşyrymly sapaklaryny 5-6 pendiň çägine sowdurmak asla mümkin däldir. Durmuş bir gidenmir umman ýaly giňdir, hem keňdir. Oň gözüňe de getirip bolmaýan her hili oýunlar bardyr. Şol sansız hajaksız oýunlardan dogry başgarmak üçin öňkü danalan bize miras goýup giden kitaplaryny köprek okumagy enli edin. Uly ýazyjy Maksim Gorki kitap barada şeýle ýazýar. Özümdäki gowy häsiýetliň hemmesi üçin men kitaba minnetdar. Mudama okumagyň derwaýysligi barada bolsa, Fransuz filosofi Denis Diderot şeýle diýär. Adamlar okumagy beseden wagtlary pikirlenmegen besedýärler. Günnöwrüň beýik danalarynyň biri Abdurrahman Jami kitap barada şeýle pikirdi. Kitapdyr insanyň bak hemrasy. Oňarsaň bolgun sen şonuň gümrasy. Kitap dostdur, asla gama batyrmaz. Pähemňe goýuldur, pikirleň şasy. Egerde siz kitap bilen dostlaşmasaňyz, oň soňy nadanlyga barýandyr. Nadanlyk bolsa, beýik Fransuz ýazyjysy Victor Hugo'ň kesitleşine görä, adamyň barp ýatan ýagysydyr. Adamyň başga da ýagsy gitdäldirle welin, şolaň içinde iň ulusy, iň aýylgancy şo bolmaly.
19-njy asyryň belli Rus publisist edebiýatçy tanqyçylarynyň biri nadanlyk we oň dermany barada şeýle ýazýar. Adamzatda ýekiji betbagtlyk bar. Olum nadanlyk. Bu betbagtlygyň garşysyna ýekiji derman bar. Olum alym bilen sunwatdyr. Mehriban oğlum, edid ýaşlar. Ýöne alym bilen sunwat atly gudratly düşünjeleň aňarsyna ýetme ýokdur. Olar göýäki düýpsiz umman ýaly bir zat. Şeýle-de olaň belentliginiň şur başyna çykma ýokdur. O belentlikleri olaylaşdyrmyşa, oň aňarsynda ýene-de täze belentlikler bardyr. Şonnu da olardan gorkmaň. Şo belentliklere ýakynlaşmak üçin amtylmak gerekdir. Oğlum, men bu pentlem durmuş tejribämden okap öwrenip akıl eleginden geçiren, görüp eşitip öwrenen datlamdan gelip çykýandyr. Men başardygymdan her hili hekaýatlaň, tymsallaň, nakyllaň, atalar sözüniň akıllar şahyrlaň gyzyla gaply aýmaly goşgularynyň üstü bilen sede düşnükli bolar ýaly edip beýan etmäge çalyşdym. O maňa azda känne başardypmy, başartmanmy, ony kesgitlemegi mehriban okuyjylarymyň, dinleýijilerimiň meýdan teresine galdyrýan. Men aýdyp diýip bilmän galdyran datlamy durmuş atly beýik universitetiň özü öwredir. Olary öwrenmek üçin ýeti, duýgur, synçy bolmalysyňyz. Durmuşda göýberen her bir hataňyz, her bir kemçiligiňiz size akyl öwredip biler. Önediňe şeý dip akylly boljak bolmagam ýanlydyr. Onna hemişe hata göýberip, şoň bilen akylly bolmaga çalymdaş bir zat bolar. Siz öz töwereňizdäki adamlaryň tanyş bilişleňiziň hem göýberen hatalaryndan, kemçiliklerinden doğru netije çıkarmağa başarmalysyňyz. Inniki size berjek pentlem arak şerapdan her hili neşelerden daşda bolmak, olary erkin bermezlik, olary pişe edinmezlik hakynda. Dinleň. Hekayat. Bir gedek bir akyllaryň ýanyna bir hetden aşa takwa sırap, arak şeraby başarsaň içmejek bolmaly diýip akyl saturanyny olon saklap, siziň o diýäniňiz dogurdurla welin. Ýöne ýene bir zady maslahat beräýsiňiz kem bolmazdy diýip sypaýçylyk edipdir. Ol takwa syraýan adam ör gökden gelip be. Şondan o maslahat bolmy. İçmesinler, vesselam. Ikimizin içmesinler diýenmiz bilen içmeseler, oňa ýetes zat ýokla welin. Oň bilen içmeklerini goýmazmy kalar diýen. Mene olara arak şeraby başarsaňyz içiň, başarmasaňyz içmeýän diýmekçidirin. Ana şo danaň maslahatyna uysaňyz ýalňyşmarsyňyz oğlum. Arak şeraby pişe etseňiz, edeniňiziň bergi, göreniňiziň görgi boljagyny unutmaň. Gurrun arak şerap bilen bağlanşykly bolan üçin külli günne orda, eka bir günne orda da däl, dünýä çägini meý şeraby kult derejesine çenli götüren Omar Hayyama da ýüzlenmek artyk maşlyk etmese gerek. Sizin käbiriňiziň ýa-da ýaşlaň bir näçesiniň Omar Hayyam diýilse, serhoşlukdan ýaňa gözi ukudan açylmaýan süpük arak keşi gözeňine getiräýmeňiz mümkindir. Eger de ol şeýle bolanny, ony ol bütün adam zady, ähli dünýäni ank eden açyşlarynyň ýele ýanyna marp bilmezdi. Bütün günnäwir ony öz döwrüniň iň meşhur filosofi, astronomi, matematik hökmünde tanıya.
belli alim Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň agzasy Nur Sehet Bayram Sehetowň Günnoruň beýik danalary atly uly göwrümli düýpli işinde şeýle maglumatlar getirilýär. 13-nji asyryň belli taryhçysy Kifti Akyllarlaryň taryhy diýen traktatyna oňa Omar Hayyamy astronomiýada we filosofiýada deňleşip biljek ýokdy diýip ýazýar. Şeýle deňsiz taýsyz alymyň arak şiraby wagt etmegi asla mümkin näl ahry. On çakra şiraba bagşlanan urbağlarynyň arasynda orta asyrlarda ortodoksal ýagny belli bir taglimata dünýä garaýşa erýänler toporlara garşy çykmak, protest bildirmek meýilleri bar. Aslynda welin ol şirab içmek meselesine örän jogapkärçilik bilen çemeleşýär. Onu pişe edilmezligi ünlüýär. Adajyk kulak atsaňyz oňa göz ýetirersiňiz. İç alimler bilen gerişden bada gül yüzlü bir zywa ýar bilen ýady. Kemiçmi, ýaňrama, adat edinme, gizlin iç, käwagt iç, içmedi ýady. Beýik şahyr öz okuyjylaryna şirab içmegiň şertlerini salgy berýär. Mey haramdyr welin şerti bar. İçýän kim bilen haçan ne mukdar? Akyllydan özüge kim içermeyi? Şu 4 şert bir ýerde eýlese karar. Günne-günaşy içmäge, çekmäge innig etseňiz bir günnä durmuş atly ummanyň batkasyna batyp galanyňyzy duýman galarsyňyz. Soň şo batkadan çykmak size aňsat düşmez. Arak diýilen näwehan bilen oýnuňyz deňgelmez. Ol ahir bir gün sizi bir belaň üstünden elter. Şeýle ýagdaýda soňky tüýkülügiň sakkal edmeýänligini, soňky puşmanyň öte duşanlygyny ýatdan çykarmaň. Durmuşdaky bolýan passapojurlyklaryň, ogry jümürligiň, uruş dawaň, öýke kinäň, maşgaladaky näsazlygyň döremeginiň iň uly sebäpkärleriniň biriniň, iň bir aýlganjynyň arakdygyny soňky ýyllaň statistik maglumatlary telim gedek subut etdi. Ýene-de Günnoruň beýik akyllarlarynyň birine ýüzlenmekçi bolýan. YouTube Mirasym kanaly. Assiriýan padşalarynyň biriniň mürdeti öz döwrüniň beýik akyllarlarynyň biri Ahikaryň oğullugyny beren ýüzlerçe wesiýetleriniň birine şerap hakyna şeýle diýilýär. Oğlum, akmak bilen şerap içeniňden akıllı bilen daş taşanyň gowdur. Diýmek, şerap diýilýän bela beter kim bilen içmeliňiz hakynda da pikir etmelisiňiz. Onu her öň ýeten bilen içmekçi bolmaň. Akmaklaň kellesi tiz göçýändir. Kellesi göçýänleň bolsa baran ýeri gokdur, galmagaldyr, dawadyr, jenjeldir. Olardan daşrak bolun. Ahikar oğulluğunu eden wesiýetlerini dowam ettirip oňa şeýle ýüzlenýär. Oğlum, dawa jenjel edilýän ýerde görünme. Sebäbi dawa jenjeliň soňy ölüşüge elter. Anha akyllarlaňa arak şiraba garaýşlar şeýleräkdir. Oğlum, olara uýjak bolun. Şondan ýamanlyga görmersiňiz. Arak şeraply meseleni Muhammed peýgamberiň bir hadisi bilen jemläýsem diýen. Onu ol şeýle diýär. Arakdan saklanyň. Çünki ol ähli erwetlikleň başydyr. Şoň üçin olardan örän ägä bolun diýjek bolýan.
Yeni de bir ätiýaç etmeli zadyň bir hakyny ýatlatmakçy. Dilimizde ätiýaçy elden vermezlik diýen aňlatma bar. Ol habardar bolmagy, üstüňe aldyrmadlygy, gapylyk almadlygy, serasaplylyk bilen hereket etmegi aňladýar. Kowsnamaň awtory Keykowsuň ogluny beren nesihatynyň birine iki adamdan gorkmak zerurdur diýilýär. Olaň biri güýçli düşmandyr, ikincisi bolsa haýyn dostdur diýip ýazýar. Ol düşmanyň äsgermezçilik etmezligi, ejiz düşmanyň bilenem edil güýçli düşmanyň ýaly görüşmegi matlagat berýär. Hemme meselede ata-babalarymyň beren matlagatlaryna, olaň döreden nakyllaryna kulak atsaňyz ýalňyşmarsyňyz. Nakyllarda şeýle diýilýär: peşeçe düşmanyň bolsa pilçe wür. Maltmula tamyzda şeýle tetirler bar. Zaýyn tapsa garynja diýip pes düşman arslan bolup el götürmez şanyňdan. Peşede garynja da haýwanlaryň içinde iň ejizleri. Ýöne şolarum çemin tapsalar saňa eziýet baryn berip bilýärler. Sen ejiz düşman diýäniňem edil şo haýwanlar pisin bir zat bolup çykaýmagy. Gaty ahmallar. Kowsnamada şeýle hekayet getirilýär. Horosanyna muhallap atly diýsen täsirli sarpaly alçak, şan şöhratly bir aýýar. Ýagny halifyň döwründe belli bir hünäri bolmadyk, çem gelen gadanç bilen gün görüp ýören mekir, hilegar adamlar şeýle atlanyrlypdyr. Hawa ondan şol şan şöhratly bir aýýar bolupdyr. Ol bir gün köçeden geçip barýaka, gawun paçagynyň üstünden masyp ýykylypdyr. Aýýar dergazap bolup paçagyny çykarypdyr da paçagy dogram edipdir. Oň bu bolşun geň gören adam oňa: "Hojaýyn, şonça sarpaly we hilegar halyňa gawun paçagyna paça urup oturmagyň utanyş dämi?" diýip sorapdyr. Muhallap: "Meni ýykan paçak bolansoň oňa paça urman kime uraýyn? Kim meni ýyksa o meň düşmanymdyr. Düşman bolsa äsgermezlik etmek bolmaz. Sebäbi düşmany ejiz hasap eden adamyň özüm ejiz bolar" diýipdir. Kowsnamada ikinji gorkmaly nersäň haýyn dostlugy barada aýdylýar. Oğlum, size dosturap ýörenleň arasynda haýynlaňam bolaýmagy mümkindir. Ana şo haýyn dostlugyňyzdan seresabrak bolmalydyr. Olaram çemini aňtap ýeri gelende sizi gorpuň arasyna ekidip, oňa itäýmeklerim bolup biläjek ahwalatdyr. Men şu durmuşumda olaňam bir näçesine duş gelmeli bolupdym. Siziň işde durmuşda ýeten derejäňiziň, gadanýan kijijik üstünlükliňiz, çyn dostlugyňyzy gowundurýan, buýsundurýan, begendirýän bolsa, yalan, haýyn, mekir görüp dostlugyňyzy gazaba mündürýänligini unutmaň. Olar magtymly ýaly hemme zady seljerip bilýän akyllar şahyram alzyradan, akylyny aldyran däli, gasagy gam bilen doly, ýüzüne gülüm edip duran dünýä ýaly gülümýal meselerim. Olar gözleri okly, yeňleri paçakly adamlardyr. Şolary seljermegi başarmagam giden bir ulusyny otdur, paýhaslypdyr. Oň üçin akyl, pehm, tejribe gerekdir. Oň ýagny dünýäň we haýyn dostlugynyň mekir, crosswordda çalymdaş çalşyrymly oýunlarynyň bardygyna kem göz ýetirersiňiz diýip umyt edýän. Olaň pişetiniň soňunyň jepadygyny, jeber zulümdygyny ýatdan çykarmaň, mehriban oğlum.
Günnurun beýik danalarının biri, öz döwrüni ilkinji ajaýyp hususy mektep düreden. Onu ula hormat koymak, adamı söýmek ýaly ideýalary siýasat derejesine ýetiren Konfutsiy. Dostlar barada şeýle pikirde. Yürekdeş dostlarym 3 ýyly, kalp dostlarym 3 ýyly bolýandyr. Yürekdeş dostlar gönüm öldür, saralyp sara berişýändir hemde köprek dinlemek başarýandyr. Kalp dostlar bolsa 2 ýüzlüdür, yaranjaňdyr hemde köp geplemek halaýan kişilerdir. Ýene-de ätiýaz edäýmeli bir zat barada size ýatlatmagy, maslahat bermegi öz atalyk borjum hasap edýän. Ol siziň töwereňizdäki tanış bilişleňiziň, dost ýarlygyňyzyň siz baradaky öwgüli sözleridir, uňuzy ýekelemek üçin edýän hereketlerdir. Ýogsa da siz uňuny ýekelemek diýen aňlatmaň nähili mansynyň bardygyny bilýärmisiňiz? Bilmeseňiz gulak goýun. Uğruna kovmak, sen nip gep bermek, ırmak ýaly manalary bardyr. Aşa öwüm her belaça bardyr. Şo öwgülere ynanyp kelläňizi göçüp öz mümkinçiligiňize artyk baha berip üstünlükden başaýlanmak keseline usraýarym kaňyz diýip howatyr edýän. Şo öwgüleň soňy gopbamlyga, ulumsuluga alyp barýar. We häsiýetleri bolsa gowerleýän häsiýetler däldir oglum. Gopbamlyk, ulumsuluk, honnun märsilik sizi ýollaşlaryňyzdan, dostlaryňyzdan daşlaşdyryp biler. Şeýlelikde siziň töwereňiz çolaryp bu çylşyrymly dünýäde ýalňyz galaýmaňyz mümkindir. Ýekeligiň ýalňyzlygyň bolsa diňe Hudaýa mahsuslygyny unutma. Plany zordur, plany jomartdyr. Plany mertdir diýen söze allanyp ýel aly bermelidir. Şo öwgülere kulak gabartman, olary agraslyk bilen kabul etmeli. Öz ýanyňdan ölçürip döküp görmeli. Olardan dogry netije çykarmagy başarmaly. Maltmul praga ýüzleneliň. Ikiniň syýlagy birini azrar, tayak bir dälini ýola getirmiş. Siziň käbiriňiziň ýene-de maltmuly diýmeňiz mümkin. Hawa ýene-de maltmuly. Sebäbi maltmuly şahyr bir gedek ýa 2 gedek okulyp betedilýän şahyrlyň hilinden nälir. Onu her gün okumaly. Onu şat günüňde de, gaýgaly gussaly günüňde de, işiň şowuna düşüp bady huwalyk derejesine ýeten ýagdaýynda da, tersine bişowluga uçurap kelebiň ujuny ýitiren pursadyňda da okumaly. On goşgularyndan şo ýagdaýlaryň hersine degişli där derman tapyp bolýar. Şahyryň umman ýaly giň döredijiliğine durmuşyň ähli uğurlaryna degişli maslahatlar, gamyň göwnüňe teselli berýän nesihatlar, hetdiňden aşy berjek bolanda saklap biljek öwüt ünnewler, geçen günlüň ýad edip içiň hümlede oturmaga mejbur edýän her türlü tymsallar, hekayetler bar. Mahlasy aňarsyna bärsine göz ýetirerden has çylşyrymlara, dünýäň ähli gowluklaryna, noksanlyklaryna dahilli bolan pikirleň ählijesi jemlenen. Dünýä durmuş hemme zady gülala güllük, bahar paslynyň güllülälekli, alelwan güller bilen bedelen sonor meýdany däl. Ol çylşyrymly, ýüren çylşyrymly. Şahyryň goşgularym durmuşyň özi ýaly çylşyrymly. Emma ol çylşyrymlylykdan gaçmaýa, onu düşünmäge ymtylýar. Ol mahal şo akal paýhasa baş bermeýän çylşyrymlylygy çözmäge tynanşýar. Şahyryň beýan edýän şo çylşyrymly dünýäsine aralaşmak üçin edýän tawallatynyň özem giden bir döwletlilik. Şoň üçin bir beýga adam, ähriwan oglum, edil ýaşlar. Siziň iň ýakyn maslahatçyňyz, geňeşdaryňyz, muallimňyz bolsun.
Ona uyun, ona hormat koyun, onu öwrenin, onu okan. Mehriban oğlum, häli häzirlikçeside berjek pentlemmiň esasyraklary şulardyr. Şulary berja edip bilseňiz, durmuşyň çarkanlykly ýolundan sagaman geçersiňiz diýip umyt edýän. Iň soňky bir bolma görsin Allah'ım, maslahat, bagtymly, garap sözle daşyňly, zaýyn milip sarp et nanu aşyňly, kämil tapsaň goý ýoluna başyňly, är ýanyna ýörseň, ärdek bolar sen. Är boljak boluň mehriban oğullum, erir ýaşlar. Amin. Ansap näme? Ruh, iman, ansap diýen düşünjeler adamzatyň iň gadymy wagtlardan märi döreden ahlak gymmatlyklarynyň hataryna durýar. Bu düşünjeler barada gurrun etjek bolsak, onda biz ata-babalarymyzyň pehim paýhaslaryndan uğralmalylarys. Ata-babalarymyzyň pehim paýhaslaryny özünde jemleýän nakyllarda atalar sözünü olara berilýän kesgitlemeler, jogaplar bolsa, şuň nesli pikirlenmäge, oýlanmaga, olara serasaply, aňly düşünjeli çemeleşmäge mejbur edýär. Diňe şeýle edemmizde biz olaň düýüp teýkaryna azaçyk göz ýetirip bileris. Hani nakyllara kulak asyp göreliň. Nakyllara ansaba şeýle kesgitleme berýär. Ansap dinin yari, ansap dine yarpy. Egerde ansap dine yarpy, dinin yari bolýan bolsa, onu ol gaty uly güýç, uly gudrat bolmaly. Din diýilýän düşünje bolsa, on haýsy dinligine garamazdan giden bir milletiň uýýan anamy, berja etmeli borçlarynyň, kada kanunlarynyň jemi, belli bir ananjy isatlanýan dünýä garaýşy, ürän ernik, şalşyrymly jemgyýetçilik hadisasy. Men soragy gereginden artyk şalşyrymlaşdyrjak bolup, munça gepiň maşyna agyrdamak. Dogrudanam ansap bir söz bilen anha şu zat diýip düşündirilýän sözleň hataryna girmeýär. Bu sözüň düdüminde gaty köp many ýokunnysy, öwüşgüni bar. Olaň haýsyny biýje baş etjegiňi biler ýalylar. Oň düdüminde adalatlylygam bar, rehimdarlygam bar, kanagatllygam, çeniň çakyň bilmek, dogruçul bolmak duýgusam bar. Oň şo manalaryny diňe kontekst arkaly duýup bolýar. Bir wagtlar biziň okuyan ýerimizde dil edebiýat otagyna Gogol'un şinelinäki Başmaçkin hemde Çehowyň Gutudaky adam adly hikayasynyňky grek dili mugallymy belik fiýatladyp duran bir ýaşly adam müdürligi edýärdi. Ol köneje äyneginiň şahlaryna derek ýüp jagaz daňyp ýarym ukuly ýarym oýa ýagdaýyna diwanyň üstünde meýmräp oturardy. Talip halkam gaty duýgury bolýar. Şo ýaşlyň bilim derejesiniň ýoksamol erkräk ýyllarda pedinstudy oturup dururýan mardy. Ýawgorlyrakdygyny duýan talipler oňa her hil sowal bilen ýüzlenmegi. Onda da şalşyrymlyrak sorag berip, onu çykgynsyz ýagdaýa salmagy özüne pişe edinip, şondan lezzet almagy halaýanlymydan mardy. Bir gezek oňa bir sözlemdäki sözüň aýrygyşdygyny ýa doldurgyşdygyny kesgitläp bermegi haýyş edipdirler. Ol şonuna halis aljyrap, şo sözlem ýazylan kagazy bir eýlesine bir beýlesine agdarşdyryp durşuny, öde
Gaty kıyın sowal berdiňiz. Bu söz bir seretseňe aýrygysçyaly. Bir seretseňem doldurgutçyaly. Oglanlar, şuňa aýrgyş diýseňem boljak, doldurguş diýseňem boljak diýip jogap beripdir. Soňlarym talipler ýanky sylsylymrak ýagdaýa düşünlerini biri-birine şuňa aýrgyş diýseňem bolýa, doldurguş diýseňem bolýa diýip değişerdiler. Men bu epizody getirip edil şo ýagdaýda ýaly ansap sözi barada da şuň ýaly pikir ýaňytjak bolýar. Hawa belleşimi diýäli ansap adalatlylygy, rehimliligi, kanagatlylygy aňlatmaga ukyply. Adalatlylyk bilen rehimlilik manalary boýunça biri-birine ýakynragam bolsa, ikisi edil bir zat däl. Olaň düzümünde şu iki düşünjäniň hem alamatlary bar. Adalatlylygyň düzümünde rehimdarlyk bar, rehimdarlygyň düzümünde adalatlylyk bar. Umuman dil biliminde bir ýazylmadyk kanun bar. Sözüň manysyny kontekstde ýagny daşyny gurşap alan sözlüň jemi boýunça kesgitläp bolýar. Öne häli häzirlikçe sözlükler bu sözi nähil düşünürýärler. Hany şoňa seredik geçeliň. Soň on kontekstde nähil manalar aňladýanyna gysgarak göz ýetirjek bolarys. Onna birinji sözlügimiz 1962-nji ýylda neşir edilen türkmen diliniň sözlügi. Anha on 785-nji sahypasy. Ansap köpçülükde jemgyýetiň öňünde ýa-da aýratyn halatda özüňi alyp barşa bolan ahlaky jogapkärçilik duýgusy. Adalatly içki duýgy, utanç haya, wajdan. Düşünürüşden soň oňa şeýle mysal getirilýär. Nevçiň iş wagtynda daşky görnüşi haparak, geyim gejimi gözlürek bolsa da ansaby aýna ýaly durudur. Munna oň wajdan manysy güýçli. İkinji ýüzlenjek sözlügimiz Aşyr Pur Meredew bilen tapara hallyň türkmen klassik edebiýatynyň sözlügi. Insaf, adalatlylyk, wajdanlylyk, ansap eylemek, adalatlylyk etmek. Mysal hökmünde mawtum ullan bir setir getirilýär. Zemin ansap eylemezmi, dolmazmy? İki sözlükde de on ýagny ansabyň wajdan sözi bilen sinonimdeşligi tekrarlanýar. Eger şeýle bolsa onna wajdan näme? Ýene bir sözlüge ýüzlenýär. Wajdan, haya, şerim, ansap, adamkärçilik. Diýmek, wajdanyň bir manysy adamkärçiligem öz içine alýar. Eger şeýle bolsa onu ansap sözünde de adamkärçilik bilen baglanyşykly many bolaýmaly. Wajdan sözüne filosofik nukdoy nazardan hem çemeleşip görülýär. Filosofiya degişli edebiýatlarda, sözlüklerde oňa şahsiýetiň öz hereketine aňly düşünjeli gödegçilik etmegiň ýokary nusgat hökmüne seredilýär. Ansap sözi bilen baglanyşykly ýygnan mysallamyzdan bu söziň ýanky manylary aňladyp gelýändigini dolu tasdiklaýar. Käbir misallar Mawtum uludan iman gazan, ansabyňy ýutmagul, görevli özüň oda atmagyl. Akyllar şahyrdan alynan misalymyzdaky gürrüňiň bir uji şeytana syrgan soň o näkes hakda eşden bir riwayatim ýadyma düşdi. Onu sirede eşitdirmek makul bilip, ýene-de Mawtum şahyra ýüzlenmekçi bolýan. Ol öz watandaşlaryny şo melgundan ägä bolmaga çagyrýar. Oň alyna düşden orpa gapgarjagy iki uşsuz. Şahyr şeýle diýär: Bir-biriňe gapmak ermez ärlikden. Bu iş şeytanydyr, belki körlükden. Agdalylyk aýrar iyli diýerlikden, döwlet dönüp,
nobot düşmana gelgey. Haky ýada salsaň hakdan gorkuýuňa, şeytan ara düşer, goýmaz erkiňe. Şeytan aýdar, şerin iştir ada goý, Rahman aýdar, nefs umydyň üze goý. Magtumuly, tur goluňny köze goý, eger döder bolsaň kılgan bu işi. Ine şeytanyň edäýän edip biläjek işleri. Inne rawayetli mesele dolanalyň. Günlüň bir gününü şeytan örän keypli, şadyan mes ýagdaýda öz-özünden göwüni hoş bolup, hiňlenip gelýäke, oň öňünden ýagşy dadalyň bir ýer çykypdyr. Ol şeytana ýüzlenip, "Ero şeytan, bugün gaty keypiň kök görnýäli. Oljaň oňup, maksat muradyňa ýetenemeň diýäňle. Bu ne ahwalat?" Şeytan tekep birlik bilen gülümýalym eden bolup şeýle jogap beripdir. "Awa ýagşy zady, maksat muradyma ýetdim. Agyr ýük dönem diýindim. Ýagşy zadalarym ýyzymy oňurmaz ýal edendir. Inne galan ömrüňizde şonu sanlardan diýinip bileniňiz zor bolýandyr. Innem adajyk tawapl edip gulak goý. Soň baha berersiň. Mene şo agyr ýükümi şeýlerek paýlandyryn. Kemi bolsa da aýt diýip şeytan tödün dowam edipdir. Äme diýsene, ýagşy zada. Men bahyllygy baýlara, ýalançylygy söwdegärlere, gıýbatkeşligi aýallara, ýaltalygy biheppelere, agdalalygy hökümdarlara, münkurlygy görüplere, gorkoklugy namartlara, öwünjeňligi biweşlere, şöhrat parazlygy pöwhelere, kezaplygy urrumsulara, gedemligi nadanlara berişdirdim. Ýene de iki ýeke galan gaçanlar bar. Olaram ýene bir öwrümde başyňyza dakaryn diýip, guyurjogyny jaýtardyp şeytan ýoluna rawana bolupdyr. Ýagşy zada kelletini ýaýkap harçyndy işläp, egneni gasyp galy beripdir. Anhaýynnem şondan märi adamzat aslynyň şol başyna inen agyr musallatlardan diýinip bilmän ýörşi. Ýöne adamzat paýhasy bu bela beterden üstün çykmaga gujur gaýrat tapyp, olaň täsirinden saplanar diýip tamaý edýäs. Biz öz öňümizde şeytandan galan şo miraslardan diýinmek barada düýpli alad etmegiň gözipesini goýmallarys. Biziň aramyzda magtumuly töwrüniň şeytanlary henidem ýok däl. Olaň esasy maksady halkyň günni bulamak, dogan ýylynyň aýyp gözlemek. Olardan şunu mäge bolmaly, damady äge bolmaly. Sebäbi olaň işi bozgokluk, olara gerek zat pyssypçurluk, bulanmajorluk. Şeytan we şeytan derejesindäki adamlar başarsalar bizi ters ýoly, agdalarlyk ýoluna saljaklar. Biz bugün agdalalygyň adamlaryň başyna nähili oýun salyp berendiginden dol habarly. Bu zatlaryň soňy gan nökşükligi, bozgunçylygy, aňarsy bärsi görünmeýän horluklara, öz mehriban ojagyny taşlamaga, hiç kime gerekmejek gargynçylyga alyp barýar ahyry. Öz öýüňde ýekeje gün arkaýyn ýatyp turanyň her gün ýeri bilen çağalaňy, agtyk çoğuluklugyny oňatça geyindirip mektebe, çağalar wagyna uğradanyň dünýe malyna barabar zat. Esasy meselemizden bir neme daşlaşaýdygam. Ýöne bu gurrunlar ondan daşlaşanyňa degen meseleler. Inni ýene ansaply gurrunga dolanalyň.
Şahir Berdinazar Hudaýny darfdan mysallar. Emme gol çekilip emilmese de bolmasa da hop bolurum hasaby. Ak süýt bilen kalbyňyza girenler, ak süýt beren eneleriň ynsaby. Başymyzda dünýäň işi, aynat malyň akyl hoşy. İnsanlygyň mehek daşy, insap bizden aýrylmasyn. Şahir Bayram Jütdüýevden mysallar. Ak sakkallar durşu bilen insapdyr. Bu yerler watanym, meniň watanym. Bagtyňdan gulese kelläň, insap diýen taňry gerek. Deňli derejeli döwran, sütün aňry gerek. Bizim öýüniň sement zawody ýaly, gije gündüz gazap bilen burusap, ömründe bir gezek gije galypdyr, berlenni insap. Şu goşgu setirleriniň hemmetinde de oň adam kärçilik diýen manysy beýleki manylaryndan 10 esse güýçli. Inne insap sözüniň beýleki manylary bilen baglanyşykly käbir mysallara seredip geçeliň. Mawtumullun. Läşin ýere sallyň niçe merdanyň. Zemin insap eylemezmi, dolmazmy? Leyli üçin nece bir ettiň Mecnuny? Zalim insap eyle, bu ne hakkuno? Şu setirlerde ol kanagat etmegi, adalatly bolmagy, rehimdarlygy aňladyp gelýär. Ah, näsini aýdýaň, bolaýmajakmy? Berjay edip bilsek, şu jagat şerti. Yeke elläl insabı da ýolyň, saçaga el uzatmazdan öňürti. Ak kagazy insabyň dek garalap, ýene de gör kime ýurdip kerep. Umuman dürli kontekstlerde oň başga da many öwüşgünlikler ýüze çykyp biler. Şol öwüşgünlikler duýmak üçin şahir o mysallara gaty siňin üns bermeli. Şahir Bayram Jütdüýewiň öňkü ýatlan ýygynnymyzdan ýekece mysal. Onu ölçeýänem insabyň bolar. Insap götürýämi? Galmasy görýär. Diri günüm saňa baglanan akbal, soňky günüm ýene saňa bagly bor. Şu bentlerde o söz ölçew birligi, ölçew daşy manyda getirilýär. Söz bilen iş salşmagyň, onda da insap ýaly gaty köp manyny aňlatmaga ukuyply söz bilen iş salşmagyň yeňil ýelpaý dälligine göz ýetirensiň. Bu pişe iňe bilen guýgazmak ýaly gaty irnig iş. Ol bu uğurda işleýän adamlardan sabarlylyk talap edýär. Insap sözüniň aňladýan manylarynyň şu alynan mysallar bilen çäklenmejekdigini duýýan. Ol başga awtorlaryň eserlerine bulardan başgarak manylaram aňladyp biljegine ynanýan. Ýöne şu jaga toplan mysallanmazam, oň kanagatly bolmak, utançaýaly bolmak, adalatly, rehimli, adam kärçilikli bolmak ýaly manylar aňladyp bilýänligine güwa geçýän bolsun gerek. On beýleki aňladyp biläjek manylaryny ýene bir gede goýalyň. Gürrüň insap barada gidýänligi üçin şeniň çakyny bilen ýaşy. Ondan näme? Şeytan nerejesindäki adamlaryň allawyna düşmän insaply bolalyň edil adamlar. Insaply bolmak musulmançylygyň alamaty. Bu zatlar biziň şu günlemmediň kada kanunyna öwrülsün nä alagym diýip gürrüňmize nokot goýaýalyň. Ruh näme? Käwat dilläki üren köp sanly sözlüň içinden aýry-aýry sözlüň beýleki sözlere garaňda
has aktiv ulanışına duş gelýär. Dil biliminde arhaizm, neologizm ýaly düşünjeler bar. Olaň bir näçesi könülşün, ulanışdan galan. İkincisi bolsa täze ulanylşa ýaňy girdilen sözleri aňladýar. Bir wagtlar arhaizmlere mysal getirilmeli bolanyny arçyn, talip, perman, sapar, wilayet, diwan ýaly sözler getirýärdik. Öz başda garaşsyz bitarap bolanmazdan soň o sözler ýene-de ulanylyp başlandy. Diliň jemgyçilik hadisalarinden habar berýär. Diniň leksik sastawy jemgyýetiň ösüşi bilen aýrylmaz baglanyşykly bolanlygy üçin şeýle hadisalar bolup geçýär. Şo ýagy-ýagydan ulanylyp başlan sözleriň arasynda ruh sözi has göze iýilip başlady. Fransuz diline degişli bir okan makalam ýadyma düşýär. Şo makalada 1884-nji ýylda Fransuz metbuatynyň materialları esasynda söýgü sözüniň birinji ornuna duranlygy barada aýdylýardy. 1984-nji ýylda bolsa, ýagny tegelek 100 ýyldan soň o söz 9-njy oruna geçipdir. Biziň dilimiz boýunça edilşiň ýaly statistik maglumatlar bolman soň ol ýa beýlek sözüň haýsy asyrda, haýsy döwürde nä derejede ulanylýanlygy barada takyk bir zat aýtmak kyn. Ýöne şeýle derin öwleňem zerurlygy duýulýar. Olar deňeşdirme planyna iş alınıp barlanna, ol ýa beýlek şahyrlaň, ýazyjylaň eserlerini, haýsy sözüň has köp ulanylýanlygyny, haýsy sözüň seýrek ulanylýanlygyny kesgitlemek üçin gerek. Ýewropa dilleriniň bir näçeleri boýunça ingliz, ispan, nemes, rus, çeх sözlükler düzülüp başlandy. Eger beýleki sözlüklerde düşündirilişli, iki dilli, orfografik, orfoepik, terminologik, frazeologik, dialektologik esasy ýörelgi elipbi tertibi bolýan bolsa, bu täze tipli sözlüklerde haýsy söz köp ulanylýan bolsa, şo sözden birinji planda oýlýar. Bu sözlükleriň esasy maksady anyk bir diliň iň köp ulanylýan sözlerini, ýagny aktiv leksikasyny ýüze çykarmakdan ibarat. Egerde şu günlüň metbuatynyň materiallary esasynda şeýle sözlük düzülmeli bolsa, onu ruh sözüniň birinji oruna dalaş edämegi gaty ähtimaldyr. Käbir misallar. Bu zatlar men ruhuma ruh, kuwatyma kuwat boşdy. Koşulan zat näme? Ruhy kalkanyş, ruhy tütün, ruhy taýdan baýlaşmak, ruh taýdan garyplaşmak, ruhlaryny taqdim etmek, ruhlaryny baş egmek, olaň ruhy bilen birleşmek, olaň ruhyny siňmek, ruhy medeniýetmel, halkyň ruhy hazynasy, türkmen ruhyna laýyk gelmek, öz beýik ata-baba ruhumyzdy keltmek. Iki ruhdoş deň namada durdular. İki halky birleşdirýän ruhy köprü. Göröwlüň gorkuda taň, magtymlyň belent ruhlaryndan başlanan ýol. Ine şu getirilen misallar bir hepden dowamyna gaziet jurnalynyň sahypalaryndan alındy. Eger misal toplamagymyzy ýene-de bir hepde dowam etdirsek, onu misallaryň sanynyň köpeljekdigi ikuşsuzdur. Ýöne her halda şu getiren misallarymyzdaky ruh sözüniň aňladýan manalaryna nähiledir bir birlik, ýakynlyk duýulýar. Edil şowr wagtyň özünde de olaň her biriniň nähiler başga many ýokundularyny duýulýar. Meselem ruhy hazyna bilen ruhy medeniýetiň arasynda ýakynlyk bar. Ruhy hadise bilen ata-baba ruhumyzyň aýry many ýokundulary bar. Başgaça aýdanmazda olaň aňladýan manalaryna aýratynlyk duýulýar. Wezipe gaty köp sanly misallar arkaly şo manalary ýüze çykarmakdan ibaratdyr. Inni 20-nji asyryň 90-njy ýyllarynda şeýle aktivleşen ruh sözüniň aňladýan manalary biziň sözlüklerimizde nähil berilipdir. Aslynda oň aňladýan manalarynyň hemmesi sözlükde öz beýanyny tapypmy? Öňü bilen
1962-nji ýylda neşir edilen bir tomluk türkmen diliniň sözlügi. Oň 567-nji sahypasynda ruh sözüne şeýle düşündiriliş berilýär. Ruh birinji psihiki ukuyup, erk, güç, düşünce. Ruh ikinci küştüň bir figurasynyň ady. Düşündiriş doğru, ýöne näme de bolsa bir zatlary yetmeýän ýaly. İkinji sözlük Aşar Purmeredew bilen Safar Hallyň türkmen klassik edebiýatynyň sözlügi. Aşgabat 1988-nji ýyl 1316-njy sahypasynda şeýle ýazylgy. Ruh birinji manysy arapça ruh, köplük sanyna arwah, can, arwahy piran, pirleriň janlary, ruh bagyş, can merci, ruh hevza, canlanyrjy, ruh götürjy, şatlanyrjy. Hem ýene bolgoýsaňa arwahy piran, mehriban, şeýdaý. Kiruh efza eken bu can, Leyli Mecnun. Çok murdany tirdigen ruh bagşyn şan sen. Zöhre Tahir. Ruh ikinci manysy boýunça parça ruh, yüz, litso. Bir garaz birinji sözlüğün üstüne yetirýär. Oň iki sany täze manysyny ýüze çykarýar. Ýöne bu da ente kemmetsel. Ýene de bir zatlary yetmeýär. Inniki yüzlenen sözlüğümüz Türkmen Sovet Ensiklopediýasynyň 7-nji tomy. Ol ruh sözüni şeýle düşündirýär. Oň 398-nji sahypasynda bar. Şeýle diýilýär. Ruh maddi, tebiği başlanıcı däl, maddi başlanıcı aňladýan filosofik düşünje. Bir yerde oň diňe filosofik düşünjeligi tekrarlanýar. Eýinden bolsa, materiýa ilkinjidir. Ruh şondan gelip çykýandyr diýilip tasdiklanýar. Sonra Friedrich Engels'e salgylanyp ruh materiýaň iň ýokary önümidir diýilýär. Bu düşünjelerin hemmesinde de ruh sözünün din bilen bağlanışykly taraplary ünsün düşürilýär. Ine şeýdibem käbir sözlüň, şotaňda ruh sözünün manalary dolulugyny asylman düşündirilmän galýar. Onu dağı bolmasa günnügüne aşa ayet yerine baramazda o müýnüň ayetyň ýyzyndan getirip ýören şu ojokdan tamakyn menneliň ruhuna bagş etdik diýen ýagşy niyet bilen edýän dilegimizdäki ruh sözünün psihiki ukuyup, erk, güç, düşünje ýaly manalar bilen Taňrysynyň bir dälligine akylymyz ýeter dahyry. Sözüň dol manysyna garaşsaz, öz başdak bolýan çak dilimizdäki aýry-aýry sözlüň, dini manalary barada dil ýaryp bilmän, oň manalaryny ýüze çykaryp bilmän, gorkup geldik. Eger gorkup eýnimizi gasyp gezmedik bolsak, onu ruh sözü bilen baglanşykly onlarça durnukly söz düdümleriniň, aňlatmalarynyň kömegi bilen ruhu baýlyk, ruhu belentlik, ruhu galkanyş, ruhu garyplyk, ruhu gollaw, ruhdan düşmek, ruhu öçük, ruhu himayet bolan sowatlylyk, ananç, gylawdanmak, ahlak, yüz keýp ýaly manalary aňlatmaga ukuyuplydygyna göz ýetirerdik. Inni Rus dilinde değişli sözlüklerde duh sözü nähil düşündirilýär. Ilki bilen Rus diliniň sözlügi atly bir tomluk sözlüge seredik geçeliň. 157-nji sahypada 17 manysy ýüze çykarylýar. Ine olan käbirleri. Birinjisi aň pikirlenme, psikologik ukuyup, zehin, hereket etmäge bolan amtylyş, hereket. İkinci, içki ahlak gücü. Üçüncü, dini düşünce boyunca cesetsiz, adattan naşar täsin, gen,
canlı organizm, can, ten. Bulardan başga da bu sözdüň göçme manada näme-de bolsa bir zadyň mazmununy öz boluşly aýratynlagyny, hakyky manasyny aňlatmak ukyby bar. Ikinji ýüzlenen sözlügüm 1981-nji ýylda filologiýa ilmläriniň doktory Yevgeniy Van redaksiyasy bilen neşir edilen rus diliniň 4 tomluk sözlügi. Bu sözlügiň birinji tomunyň 455-nji sahypasynda duh sözüne has doly ananlarjy düşündiriş berilýär. Muny 18 manysy ýüze çykarylypdyr. Birinji psikologik ukyp, zehin, aň pikirlenme. İkinci, adamın kollektiviň içki ýagdaýy, ahlak güýji. Üçüncü, esasy uğur, bir zadyň häsiýetli taraplary. Dördüncü, mifologik we dini düşünjeleri boýunça jesetsiz, bedensiz, adatdan naşar geň täsin organizm, hoşniýetli ýa-da rehimsiz zalim. Ol tebigatyňam, adamyň durmuşyna aralaşyp bilýän täsin zat. Iň ahyram Vladimir Dalyň 4 tomluk sözlügi. Bu sözlük ruh jemgyýetçiligine iň awraýly neşir hökümine akrar edilen sözlüklüň hataryna girýär. Onu dini düşünjeleri bilen baglanyşykly sözler, garynnaşlygy aňladýan terminler, ruh owa durmuşyny şöhrelendirýän sözler, ähli öwüşgünlükleri bilen berilýär. Duh sözüniň hem iki sözlükde de ýüze çykarylmadyk manalar asyl görkezilýär. Prizrak, alamat, ten, kölegi, sila, güç, edermenlik, samastoýatylnyst, özbaşdaklyk, krepast, berklik, batyrlyk, mertlik, aýgatlylyk. Türkmen dilinde de ruh sözü şo manalarň köpüsini aňladýar. Öne düşündirilişli sözlüğümüzde bu sözün yekeje manasynyň berilmegi hini türkmen dilçilik biliminiň leksikografiýa pudowyna düşündirilişli sözlük düzmek işine tejribämiziň azlygyndan düşündirilişli sözlük üçin kartete kamydyň entek-entekler garyplygyndan käbir meselede bolsa kädirlikçe ýaýdanjaňlyk gorky ürkü keselinden bütünlüğ saplanyp bilmeýänligimizden bolaýmagam gaty ähtimallar. Elbette ruh sözüniň şol real ören çalşarymly manalaryny ussatlyk bilen duýmak, kesgitlemek, anyklamak, ýüze çykarmak üçin ýiti zehin, iňçe duýgurluk gerek. O manalarynyň içinde wepat bolan garynnaşlanmadyň, atababalanmadyň, öten geçenlenmediň göze görünmeýän alamatlary, gylawlanmak, hajulanmak, taryhymyzdaky, geçmişdäki ägirt uly täsir ýetiren şahsiýetleň ýadygärligi, olara goýulýan hormat, sylaw, çokunmak, biranama, bir dinim uymak, güýç, kuwat, halkyň, milletiň däp destury, häsiýeti, edebiýaty, sunuwaty we gaýry medeni baýlyklary ýaly onlarça manalary aňlatmagy ukyply söz. Söz düzmek, onu da düşündirişli sözlük düzmek işi gaty iňçe duýgurlugy, şo manalary aňşyrmaklygy, sabr takatlylygy, howul-hara bolmazlygy, guýmagursak zehinliligi talap edýän ernek iş. Ol edil iňe bilen guýgadandan beter eziýet çekdirýän iş. Muny 16-njy asyrda ýaşap öten fransuz şahyry ussatlyk bilen turatlandyrypdyr. Ol şeýle ýazýar. Kimse güzap penjesine berilse, gam utsa ýudur biçare bilse. Ýüke werdiş etmäň hem dağdan daşam daşatmaň. Goý ol sözlük düzsün, şodur görgülük. Görgüniň görgüsün görkezer sözlük. Ne sözlük düzmek diýilýän işin kynlygy. Jogapkärli iştigi barada haýdylýan gurrun şeýlere. Şoň üçin sözlükçüleň çekýän zähmetlerini aýratyn sarpa goýmagymyz gerek. Inni ideologiýa bilen baglanyşykly gorky ürküňe döwri ötdi. Sözlükçülerimiz inniki neşirlerine biziň hoşniýetlilik bilen eden belliklenmeden nazarda tutarlar diýen niýet bilen sözümüzi jemlemekçi bolýar.